Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Eee Halmurada hoş geldiniz. Hoş gördük Emine. Salam hormatly yurttaşlar. Ha. Ben bugün Emine'de mihmançılıkta. Halmurada hoş geldiniz. 3 hepde oldu ya. Hava Bugün sorular ve düşünceler eee faslımız. Bugün neme esas temamız diyeli. Yarım saat tanıma geçeceğiz son kuvatlar. Esas temamız Halmurada bugün bize kavr nemani gurrun verecek. Hava yine biz Türkmenistan garaşsızlığını alanok diyet yani beyleki Orta Azya yurtları ham şeyle ýagdaýda diýip o käwat aýdylyp geçilýärdi. Indi şonuň suwutnamasy hökmünde Halmurada bir video uğratdy. Gazagystanly bir jurnalist ýalňyşmasam dogry Halmurada jurnalist Russiýaly bir deputatdan interwiu alýar. Ol o taýda arkaýyn çekinmän aýdyp dur, hiç haýsyňyzam çykan zok, bizinki diýýärdi. Umumyň men saat edip aýdyp beren, häzir Halmurada ona giňiş gurrun berer. Ýa-ni näme barada gurrun etjegimiz anykrak bolsun diýip aýdýanda. O Halmurada aýdar kimdigine, diýen deputatyň kimdigine, näme gurrun edendiklerine gurrun berer. Soň şoň üstünde ine ýyleşler siziň soraularyňyz bolar. Düşüncelerimiz olur. Yazarsınız ekrana getirip fikir alışveriş ederiz. Halmurada söz sizde. Orslar gitmendir abi. Gideceğim bolan ok ýaly. o gitçege demeňden bular ýema ellerini Türkmeniň ýakasyndan goýberenler, diňe Türkmenler bütün Merkez Aziýa, öňkü Sowet respublikalary, şo san Kawkaz respublikalary, Ukraina, Moldowa, Gruziýa, emmesi şo taýda Ermenistan ne şol garaşsyzlyk arlyk diýip o begenişip ber öz ýanymyzdan boly ol diňe kagazy ýüzünden alynan zat iş ýüzünde ama Rus imperiýasy ýa Kreml şu neçeli öz hökmüne warlygyny ýöredip köp berdi. Ýöretmeýän ýerlerini hana gança kawaty. Ukraina netede diýir misal. Diýjek bolýan adam bundan şunu zul bolsa gerek edil günüň maňlaýyndan çykdy şol bir Kazak jurnalist ýanky jurnalist ýanany bu Orsiýadan döwlet dumasynyň deputaty Yevgeny Fedorovdan interwiu alýar. Ol interwiunyň emesi sebäbi ýa emmasy şol Fedorov diýilen deputat ýa bir näçe gezek şo Orsiýadyň telewizioniýasyna, dumasyna, mass mediasyna, o Salowyň boklu programmasyna ýene bir ýerde çykyş edip, ene ay Kazakystan ol öz başlyk däl ýa oň territoriýasy özüne degişli däl ýa ene Kazaklar başgaçarak Ors bilen deňeşdirende diýilen ýaly pikirler surup otyrdy. Ol pikir atlyna aýtsak, täze pikirem däl. Mundan ol Solzhenitsyň biri bardy ol uruş döwri. Aňyrky nemslara planlaşyp, hemde onna munna ýaşap ömrüň ahyryna Orsiýada gaýdyp gelenini şonu aýdýarda Kazakystan Orsiýadyň territoriýasy bolmaly. Oňa miýdan alyp götüren ol geçen ýyl ölen Zhirinovskiy bar Vladimir. Ol elmidam aýdyp gelýär. Ola atlyny ýa-ni türki dilli milletleň ganym düşmany. Türkiýede düşmany Zhirinovskiy, Kazakystanyň düşmany, ýa-da Kazakystany doglup bolan haramzada. Ýöne ine siýasaty şu türki döwletleri, türki milletleri, türki halklary ýekge girenini şol ýa-ni Vladimir Wolfowicz diýilen şol Zhirinovskiy. Enne gezek, olara öllü gittin gezek, ýa-ni Margarita Simonýanyň äri bilen enne Fedorow'a geldi. Indi bular ýa-ni Kazakystanyň üstünden aty bilen bokuna atýarlar. Sebäp näme üçin? Kazakystan SSR'de ozal 3-nji ýerde dur topragynyň ullugy boýunça 1-nji ýerde ýa-ni Orsiýa Federasiýasy, 2-nji ýerde Ukraina, 3-nji ýerde de Kazakystan. Indi şol Kazakystanyň ýa-ni bilen ýa-ni dawalyp tutýan ýerleri bar, demir gazyp topraklary Kazakystan.
şol ya Orsiýadynky bolmaly diýdi. Bulan emesi oynayan oyunu Hurşowň döwründe Selina diýip ýa-da tarp ýerleri özleşdirmek üçin kemini Orsiýetden bütün SSR'den halk sürdüler de şotak. Ozalar başta Stalin sürdü Çeçenleri otak ýa-da deport etdi 40-njy ýyllarda. Soňam 50-nji ýyllarda da Hurşow şol Selinany galdyrmaly tarp ýerleri şotak sürülen orsuny sürdü Ukrain türlü millet Nemisler. Enne şo SSR ýykylanyna Kazakstanyň 40 göterim ýylaty Kazak milleti däl bolup çykdy. Ors dilli milletler. Olaram şonu çok kart oynady. Orsiýet şu güneçeli. Kazakstanyň baýlygy, ýer-asty baýlygy, bizimkine sanap çykardyňyz 52 trillion, Kazakstanyňky 54 trillion. Ýöne Kazaklar bizden tapawutlukda olurda 20 million ýylat bar. Indi şo baýlygym özüne almak üçin Orsiýet nedürli hokka çykarýar. Ine sizdiýe Orsiýet diýe, ýa-da diýe SSR targamagy bir kanun bolupdyr diýe. Ýerçilik çykaran ýemeleri kanuna laýyk däl diýe. Ine şo indi diýe biz diýe şol SSR'ň miras düşer hökmünde siz beýleki respublikalar indi şu garaşlygyny alırlar, gelip Orsiýet Federasiýasy bilen täzeden şertnama baglaşmaly. Şu şertnamanyň içine saljak bolýan zatlary biz hiç haçan Orsiýetde garşy çykyş etmer. İkinciden şolar näme gatnaşygy bar bolsa Orsiýet bilen eder, Amerika bilen gatnaşmaz, hem NATO ýararlygyny dagda bolmaz. Ine olan etjek. Öz baştapda. Hawa ine diýmek hemme zat ýene de orsuň agdyna garap oturmaly şo 73 ýyllar SSR zamanyny garaýşymy diýär. Ine oýnalýan oyun şon üçin şu mahal bulan el asyndaky urulýan millet bizimle Kazak dogurlamy gany bir türk milletimiz bolup durdy. Olaňam hemme şol dep mezupatlarym halkym ol orsa düşünür otyr. Sen dilini gysgarak tutsa bir ata-baba bizim topraklarymyz. Nerden sen gelip berdi eýetçilige diýendi. Oğlum alıp götürüyor, ene bizi diye Putin şular ya aydıp dur diye siz kızılçılıktan geçseniz ene Ukrayna'nın başına gelen uruş sizin başınıza gelir 10 yıllan mı 20 yıllan mı anır istedik ene şey hemlatı batıyor. Ol Kazak jurnalist denanım düşünür ya ol medeniyetli dil bilen ol düşünen al. Yöne şu tayda bir daha da ayttan yine de bizim üns vermeli adımı dini Kazakistan değil. Hem Sovyet respublikalarına da degişli şu değil, şu mesele. Siz täzeden Orsiýet bilen şertnama baglaşmaly. Ine men tapýandy. Indi şol men koydum da çayxanamyza koydum, soň silkasyny berdim. Öýe çykyşynda dün anons hökmünde giýje, dünýäne şunu ýerden. Sonra bir illeşimi ýazypdyr. Indi ýa-da sözüm getirýär da Yevgeniy Fyodorowyň. Biz diýe Orsiýet imperiýasy diýe, näme üçin giňellik diýe da ýaýradyk diýe. Sebäp diýe bize diýe diňe şu howk salýan döwletleri basyp aldyk diýe. Biz howk salmaýany elurumzak diýe. Indi serip illeşimi goýan akylly soraw. Näme diýe türkmenler diýe Orsiýet imperiýasyny howk döwletdimi diýe. Gelip basyp alar ýaly mundan 150 ýyl öňe. Ine maňlaýyndan çyýlady sawal illeşim kimen bolsa o nickname harp bilen san bilen ýazylansa men onu adyn familiýasyny aýdyp biljek geldi. Edil ýöne maňlaýyndan çyýlady şo Fyodorow. Hakykatdan türkmen halky haçan Orsiýet Federasiýasyna howp salypdyr ýa-da şoň üstüne hüjüm edipdir. Indi gel Türkmenistan alany bilen howp salmaýan bolsa onu aňyrsyny Eýran uly döwletdärmidi? Ya bu kaptarlı Pakistan yok mu? Yani Afganistan yok mu? Ne için onu geldi de Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan, Xiva halını basıp aldı da durdu şotay. Ne onun arasında howp yok mu? Bar yani o emele bilen Orsiýet imperiýasy İran bilen şertnama baglaşdy. Türkmen sahrany İran'a verdiler. Territoriyada menkıp olsun neydi. O da yayrap yatan gen sahrada Türkmenin malı düýesi koyunu ağıp dönüp gördü. Ene biz Orsiýet imperiýasynyň eden başymyza salan oyunu Paraxada oturan Türkmeni üçe böldü. Belki bizimki ýa-da ilerki Türkmenistan, gaýrky Türkmenistan, bizimki ilerki Türkmenistan hana Eýrannaky bizim Türkmen sahramyz ine Awganistannaky serhet ýaky oturan türkmenler.
Hemmejigin bölünür. Kimin emesi eden işi bir? Elbette Orus Federasyasının ya Orus İmperiyasının. Ana oşolun gurun diken hazır manglaymyzy dur. Ana uşuda. Ene men imperiyamyň bu torun yarışı dedi. Azernovsk aýtdy, biz diýdi hinna kyýanyna diýdi Orus esger ädigini ýumaly. Ene bundan bäşil on ýol çykşat. Hindistana da bunlar nereden gitmeli? Türkmenistan'ın üstü bilen, Özbekistan'ın üstü bilen, Kazakstan'ın üstü bilen şu tarafa gidecektim. Demek olaydı açık aytdı. Eger şoň aýdýan ýalyn bolsa, separatizm bolsa, milletleri özüktürýän bolsa näme üçin Zhirinovskiň suud etmediler? Wezipesinden aýryp. Ol aýtdy göni. Endi öňkü Sowet respublikalar öz başlyk bolmaz. Bular ýa-ni guberniýa hökmüni ýa welaýet hökmüni Orusýadyň wastarlygyna ýa golasyna girerdi. Yine bulan tapyan oyunu. Şunu hiç kim Orusiyet Federasiyasyny ya Dumasyny ya hökümetini ya prokuraturasını Zhirinovskiň şu sözlerini ýazgaran ýeka siýasatçy ya kanunçy tapylmady. Bugün bilim gelip Fyodorov gelip ende bu taýda şol 43-nji ýyly tehraryny 45-nji ýyly ýene de ol aňyrdy Potsdam konferensiýasyny üç döwlet Amerika, SSR, Amerika, Angliýa, üç döwlet öz aralaryny dünýäni paýlaşdylar. Şoň esasyna 50 sany garasy döwletler ödi. Şo taýda serhetler aýan edildi. Şo SSR-iň territoriýasyna girýän döwletler Orusýadyň golasyna geçdi. SSR ýykylandan soň Moskwa çözmeli şolaň ykbalyny ipini. Ýok döwletiň kanunlaryny getirip 32 ýyldan soň biziň boýnumuza dakjak bolýar. Ine oynalayan siyasi oyun şu. Näme üçin edýärler şonu? Bizi täzeden şonsudan bullanyp otylar Türkmeni. Beýlekilerine aýtmaýyn bolup, bizim Türkmenistan ähli baýlygyny sorup akdy otylar polisosýar. Kim hasap etberi? Deniz portu şolaň elinde, Türkmen Telekom şolaň elinde, internetiň şolaň elinde, yer asty ýersi baýlygyny şolaň elinde, nebitin Balkanyň aky nebit şolaň elinde. Ýa-ni Levapda, Marda, hime zavodlar peşkeş berdi Hytaýa Putin. Han Türkmeniň baýlygy. Han Türkmeniň paýy, hiç zat ýok. Endi şular resmileşdirjek bolýar. Näme üçin biz eger öz başlyk bolýan bolsak biz özümiz girmerler. İslenlik birleşme, islenlik döwlet bilen arkalaşyk etmeler. Näme üçin biz türk dilli milletler umumy bir guramasyny düzmeler. Siyasi taýdanmy, ykdysady taýdanmy, medeniýet taýdanmy gatnaşyklar bolmalylar. Näme üçin ýok? Näme üçin türk dilli milletimiziň ulusy beýigi Türkiýe, NATO ýaranyny, näme üçin Türkmenistan, Azerbaýjan ýa beýleki Merkez Aziýa dahyl döwletler şol harby birleşme girip bilen akly. Şoň bir topar soru mesele şuň kugun kemini şol 1 ýyl bäri 2 ýyl bäri heçiklep aýdyp gelýärmiz wada Belanköri Kreml, Belanköri Orusiyet Federasiýasy. Suud edip otyr şo deputatynyň üstü bilen biziň etjek bolýan işimiz ýa edip oturan işimiz diýip göz görtelaýdyp otyr. Ýene de haýbat atýarlar Kazakstana. Siziň başyňyza Ukrainanyň başyna gelen uruş geler diýip. O Türkmenistan barda gurrun medeniyatla olar ýa Allah aljagyny atalagul oňa niýaz bilen öňüne ýazylyp berýär. Gysga saýtsak, şolar ýaly aýtmaly zat gatykan, oň diýen zatlaryny. Ýani men dün şol beren anonsumda bildirişimde aýtdym da ýerleşlemede, ýurtdaşlarymyza ýörenip, şu mesele boýunça soralarymyz bar bolsa berin, bizim höwes bilen men düşünürüm, bilýän zadymy kemine düşünür, bilýän zadyny onsoň ýene bir gezek Orus imperiýasynyň kimdigini size açyk görkezerler. Bu bolýan zatlary teret bular ozal şol diňe SSR-de bular daşyny gora hökmüni ýa Warşawa ýa-meselem döretdiler-de şertnamasyny ýa bileşigini, harby bileşik. Warşawski dogowor diýip. Oňa Polşa girdi, Germaniýanyň Sowet tarapyna aklar girdi. Ondan Vengriya, ondan Bulgariya, garaşy hemme şu Vostoçny sektor ählisi bar. Çekoslowakiýa. SSR ýykyldy, olar ýaz başlyk bolup, şu ozal ýa-ni Sowet Soýuzynyň daşky gurşawyna giren döwletler bugün NATO ýarany olary dilýaryp bilenat.
Fyodorov boksçu. Eger şolar bir zat diýse bulan arkasynda Amerika dur. Emma Türkmeniň arkasynda kim dur? Ya gaza gorap duran kim bar şu? Biz özümüz goramaly bolup galdyk. Ine şon üçin ol ine dilini sygyryň hyýal edip uzatyp agdyna geleni diýip otur. Ýöne bizem o ýensämizden ýemiz akşaraby. Bilýäs oň nira ýykjak bolýan ýa ýykgyn edýän. Ol şu mahal döwlet başynyň Merkez Aziýadaky prezidentleri öz agdyna baktyryp olary öz diýen netdirip oturan bilen o halklary öz agdyna baktyrdyk däl. Bizim öz hak hukukumuz var. Bizim öz geleceğimiz öz başımıza görüp alıp gidecek yolumuz var. Näme üçin oňa gelip orsiýet gaçylşmaly? Borly besir. 150 ýyl goly wagt bar bizim hana milletimiz, döwletimiz, ýurdumyz tozdurdylar ha bular. Ene şular ýaly ýagdaý. Onu zaman mundan ýene-de başga da aýdylmaly zatkan, egerde şol diýýär ene orsiýetde şol näme dogry bolupdyr şol diýär 91-nji ýylda SSR-iň dargadylmagy. Janogan SSR ýykan özüňde. Orsiýet, Belarus, Ukraina birleşip ine biz Slavyan bileligini döwretýär, galanyňyz jehenneme gidin diýip bizi taşladylar. Türkmenler ýa Merkez Aziýanyň döwletleri gelip ýykana gaýtdylar. Adalatlysyny aýtmaly bolsa. 90-njy ýyllaky referendumda SSR-iň 280 milyon ýylatynyň 74 göterimi SSR saklamak barada ses berdi. Şo 74 göterim beren sesini şertim sahyp edip zyňyp özlerini bize ýolbaşdyk bolýar sizden baryň sürüň şutaýdan diýip bizi köçädiňdiler. Ine bolun waka şol. Türkmeniýa onyny ýa-ni bu musulman halklary demek SSR-e girer. Eden özleri ayrılýar. Bilen diýdi SSR-iň hemme ýa-ni algysynyň bergisiniň şol daşary ýurtdaky ýerleriniň, toprağynyň, ilçhanalarynyň, mülkleriniň hemmesini öz hasabymyza geçirýärdi. Ine şo bilen SSR dargady. Allyňyz siz bize pay berilim Türkmenleriň men özümüz baradaýdy. Ýoga. Ýeke köpük pay berilmedi bize. Näçe ýyllap şoňa çeli Türkmeniň nebiti gazy, paxtasy, ýenesi aktyrylar Moskwa tarap ýa SSR tarap. Näme edildi bizde? Ýydyl zawod fabrik barmy? Ýok. Ýydyl durmuş barmy? Ýok. Onun için bugün kun gelip berdi bize ol takalokamadı kime gerek? Ne? Hiç bolmanyna şol ýa-ni Orta Aziýa merkezi ýeme bardy. Galtyrwasy Türkmenistanyň ýa-ni Özbekistanyň, Gazagystanyň üstü bilen Moskwa çyky. Şonu onlar şeýle Türkmen gazaktyrly. Moskwa aňyrlygyna Ýewropa. Çok adam ya şu turban eýesi biz Türkmenler bolmalydyk. Şonun bermediler. Şu döwür ene gulaw görden ýa-ni biziň vice premierimiz ýaşly adam Ataçarif. Şu 91-nji ýylda ýakalaşyp borçlardan 2 ýyl gazaktyrlan üçin şu turbadan $3 milyard pul aldy. O pulum 92-nji ýylda näme mesele kıldı. Şu kılın kıymatına bir sentini ütkötmän niýaz. Şu men şahsy adımda dursun, şu sonra hiç yer getirim bolmaz ütkömez diýip lükgölüne geçirip beni Germaniýanyň Deutsche Bankyna goýdy. Hanşo pul. Onun märime 30 ýyl geçdi. Anyň rentaty näçe boldy? Ýere gitdi. Yerden ses çıkar, Deutsche Bank'ta ses çıkana. Diýjek bolýan zatym şu turbany türkmenlere bermediler. Ýoksa bizinki şol. 10 ýyllyklyň dowamyna şu turbadan gazaktyrly. Nüzelni şu turba Türkmenki bolmaly. Aýtan tertine şu gaza akyp dur, bizim gazalarymyz ak diýdi. Ýöne gaza saklap bolana akyp dur. On hasabym ýok, hesibim ýok. Diňe bir bilýän zatymyz 1996-njy ýylda şol döwür ýa-ni Yulia Tymoşenko diýip biri bardy, o saçyny ýemeli örüp oturan. Ene şol Niýasyň ýanyna bar gülüp oýnap, o bilen bir küçük şo taýda aşağı batdy. Ene ýa-ni $7 milyard gazy 1000 kub metrini $9 satyn alyp geldi. O gazym getirip Ukrainada $80 afarna diýdi, yerleşdirdi. Aňyrlygyna da $260 1000 kub metrini Ýewropa satdy. Ine bilen afýorasy. Ine bilen eden işi. Şoň üçin. Ine onsoň nädip bir Türkmeniň baýlygyndan elini çekseler.
eger halk eýelik etmese. Innem gelip ýene de türkmenler şoň içinde gelip oruslar bilen biz täzeden şertname baglaşmady. Näme hatirasyny? Biz 90-njy ýylyň 27-nji awgustunda bolsa ýa 28-nji awgustunda öz başdaklygymyzy gylan etdik Türkmenistany. 91-nji ýylyň 27-nji oktýabryna garaşdyrlygymyzy gylan etdik deklarasiýa bilen. Bar oýnak gelsin şol Fyodorowam, beýleksem, bulan dumasam prezidente mählisem. Türkmenler öz etmeliň işini etdi. Bergimiz ýok Russiýadan. Bakma. Algymyz gaty kan. Ente algyly mesele soň gelir. Ine açyrçoň akdan milliardlary var. Ol velosipedist Igor Makarov'un akdan milliardlary var. Kan o taýda akdan milliardlar. Hemmesi gulagyndan çekilip getirilir. Ente muňa wagt bar. Sabır edip garaşyp otyr. Ýöne hatap maşyn işläp dur. Ýöne gaty gen ýagdaý bular alyp inni şu dumasy bilen belelikde şol hüjüm edip otyrlar Gazagystanyň üstüne. Nämemiş aýdýany size terroristler geler ne diýe ýanwar aýyny Orsiýet arka çykyp sizi goratdy. Terrorist gelene Gazak halky öz hakyky üçin köçe çykdy. 20.000 terrorist geldi diýdi Tokaýew. Gör köçsün soň 20 sanaň ýüzüne çykyp halkyň öňüne. Näme ýalan sözleýärler bular. 11-nji ýylda Nazarbayew gyrdy janyny Gazaklary. O şo Gazaklarym biziň Türkmenistanda ýaşaýan biziň öz ýylleşlemiz, biziň öz türkmen Gazaklarymyz. Şolon gany dökün, soýulum ýalňyş ýanwarda da. Esasy, şu taýda ýaşaýan janyny. Öňkü Gorýew oblastynyň maňyşlykdy. Ne? Bular inni bugün kun gelip, bugün Gazaga ýemetjek, onu türkmene ýykyldy diýe, onun Özbek magzyna seredip otyr. Kırgızlara ýamalonky. Onun Emomali Rahmanow 32 ýyllar, 30 ýyl bar oturan diktator. Oňa Putin sıçmady ise olam 3 güllap täret etjek adamy meňzana. Ene biziň ýagdaýymyz şoň ýaly Merkez Aziýa. Kawkaz respublikalaryny mesele bir açylşyrym. Şonayda diýdim, mene gaty erbet bozuldy men şu zatlary görüp. Indi bular döwlet derejesinde şunu mejbur edýärler. Yani siz şuna boyun bolmasaňyz, Putin bilen gol çekişmeseňiz, biz onda siziň başyňyza ene Ukraina günü görerdik. Gün aýdyp otyr. Aňyrsa 10 ýyl, 20 ýylyň dowamyna diýip. Howa diýe bu ne Putin ne ýa-ni Tokaýew bilen dowasya gatnaşyk. Erti bir sahnadan gitse näme kim gelir bilen ornuna diýdi. Fyodorowň diýýän Ferhat. O Gurban uly gitse oň ornuna kim geljeginden habar barmy? Sonam sorazym gelýär şonu. Bir ağzı boş özüm jurist. Şol atam döwründäki dokumentleri ýüzlen. Onu görkezsin bize. Täzeden Orsiýet bilen biz şertname baglaşmaly bolsak, haçan türkmen haýyş edip şertname baglaşypdyr Orsiýet bilen geldik. Sen batyp aljymy? Toprak boşatdyň, biz näme üçin biz batyp aljy bilen işleşmeli, ýaşaşmaly, durmuşy dowam etmeli. Etmeli bolsa sewda gatnaşyklary türkmen hemme kişi bilen emeder. Şol sany orta bilen ýöne biz mundan beýle öz hakkymyzy hiç kime ýedirmer. Şu prinsipialny sowal biz üçin. Mene şonaý da inledim. O hal murada bu taýda kan zatlaryň gurumuna edip bolýar. Ine biz raşizm diýip atlandyrdyk da bulary. Mecliste de raşizm täsir bilen Türkmenistan şu ýagdaýa düşdi. Dine şu gündäl Göktepe söwüşinde de raşizm sebäplidir. Ýani bulara bir padşah bolup görünýändir, bir kommunist bolup görünýändir, bir näme Putin bolup görünýändir, tapawut ýok görünüşleri. Kendir ýöne iň soňunda hemmesiniň bir ýere hyzmat edýär raşizme. Raşizm ideologiýasyna hyzmat edýär. Türlü görünüşlerde. Döwrüne göre, şertine göre görünüşden görünüşe girýärler, ýöne asyl maksatlary raşizm bolmakdan başga bir zat däl. Indi belki diňlemedik ýeldeşlerimiz bardyr. Raşizm bolanda ine Ors diýär aýna. Näme çurkalar diýendir, ýene näme diýendir. Özüni töwer o hayvan diye, baran diye, kan o bizim nemelerimiz söz varın eştendir.
Halmurada oyunu esasen sizin döwrüňizde ýaşayan adamlar o sözler kan eşdendir orslardan. Yine özünü üstün görýär. Bu bir ikinci raşizm bolmaklarynyň sebäbi. Üstün görýän üçin de o özlerini şo ýerlere ine topraklary basyp almana hakly görýärler. Biz basyp almana hakymyz bar diýe. Sebäbi biz üstün diýe. Güýjümüz bar diýe. Ondan soň baran yerlerine dine sömürýärler. Hiç sadyna beren okda ýa-ni Galmurada sanap çykdy. Gazy, nefti, ýene nämesine onu muny nämes bar bolsa hemme zatynam alýar şo milletden. Soň şo milletin aýdyň insanlaryny öldürýärler. Gowy maşgalalary gyrýandyrlar. Esasen bizim jemgyýet guruluşlarymyzda şeýlere işleýärdi. Iň bir pes derejedäki adamlara ýokary derejeye getirýändirler. Mysal üçin Niýazow ýaly adamy prezident edýändirler. Niýazow birinciden türkmen däl, ikinciden türki milletlerden hem däl. Özü Kürt. Ejesem jelep bir wagt nemede ölen Niýazow ýetimhanalarda onda munda ezilip ýenjilip ýetişen bir adam. Yani hassa bir adam. Yetim çağlar köplenç esasen hem şonuň ýaly ýagdaýlardan geçen. Yani Niýazow ýaly ýer titremeden, urşdan ejesiniň eden zatlaryny gözü bilen görüp, goňşusynyň aýdan zady bar da, yani erkekler bilen ýatyp durýar, soň goňşusy baryp çağlaryny alyp gaýdýan ekende öýünden. Ve şo zatlara şahit bolan bir adam Niýazow. Iň pes adam da baras. Özü saýlan däldir, pes bolmagy ýöne bize gyzyklandyran o. Pes mi pes? Ol adam ýurdun başyna gelmeli däldir. O hassa adam. Hemme taraplaryň hassa. Onanyp bolmaz ol adama. Şonuň ýaly adamlary başyna getirýärler. Şonuň ýaly adamlary polisiýe işgär edýärler. Şonuň ýaly adamlary sud prokuror ýa-da kanun çykaryp beren şonuň ýaly bir getirmejek ýerine getirilmeli däl adamlar gelýär-de. Şoň ýaly bir ýagdaý gynansak-da Türkmenistan buna mine Ors imperiýasy diýär, raşizm edýär. Ýani imperializm munyň içinde. Raşizm. Ine şonuň üçin biz bu zatlary mecliste we ýa 2 ýyldan bäri aýdyp gelýäs, açyk görnüşde Ors sebäpli biz şu ýagdaýda iň bolmanda iň soňky 150 ýylymyzyň günäkary Orslardyr. Ondan hem günäkary hem Araplardyr. Onu hem açyk aýdýas, gizläp duramyz, çekinmem duramyz. Dilimize muzyň. Aýtmana da hakymyz bar. Gerek bolsa aram almana hakymyz bar. Yani illeşlerimizin biri yazıptır da ona hazır komentariyada. Hemme pulu izne alıp bolurmu deyip hemme pul däl gereginden kän näme alıp bolýar sen şoňa görä özüňi dogurlamaň yeterli. Şoňa görä güýçli bolmaň yeterli. Şo pul alma üçin hem menim pikirimçe güýçli bolmak gerekli kän? Yani ağır alma demämiz dokman suratda bolmaly ýoksa yine Ors gidenok hiç yere. Ors komünizm nemesine inanıp birazrak güýjü gaçyp ýalňyşlyk etdiler de onu özleri hem aýdýarlar. Yani geopolitika kitaplarının köpüsünde geçendir o. Yani Sovet Soýuzy bilen bağlanışykly bölümde. Şu ýykylmagynyň sebäbi yani Ors imperiýasynyň dargamagyna getirýär-de. Orslar öz arasında gurrun edýärler. 95-nji ýyllar bular. Bu gurrunlara ýa. 95-nji ýyllarda Orslar biz komünizm saýlap ýalňyşdyk, ine imperiýany dargatdyk diýär-de. Indi şonu diýen bolsalar, demek imperiýany täzeden dikeltme diýen ýalan bir ambisiýalary bar bularyň. Hyjulary bar ýani. Ona ruhsat bermeli däl. Ona ruhsat berilen okdy, söýüşip aldylar da. Yani günümüzün şertleri birazrak başgaçarak. Öňkiler ýalak söýüşip bilmez. Ine Ukraina bilen uruşup gördü. 2 ýyl boldy. 300
30 bin geçti de ölen adam sahanı Ors nemesinde. Bundan sonra ölmeyene devam eder. Ya milyona yetse de gen görüp durmam. Sen Ors'inde bataklığın içine girdi. Daha bundan çıkıp bilmeye. Bu zaten fırsattır. Şonun için hayvatat yani olmalı hal murada bular. Biz goşan vaktimiz o nemetme bizden ayrılacak olman, uzaklaşman, daşlaşman diýärdi. Daşlaşsanız sizin o cezanızı berers diýilen terzde ayıp durdu yak Fyodorov değil yani. Başka bir sebebi yok bunun. Yani onların ayıtması diýmesi hiç möhüm däl. Yani en gowy tarapy bizim aýdan yani raşizmin bardygyny suud edip berdiler de. Suud edip bermesi gowy tarapy bu işin içinde. Yoksa bilmän ýörseň elbetde bilmeseňem 150 ýyldan bäri bar raşizm diýilen bir ideologiýa orslaryň arasynda. Yani basyp alynan yerler bilen okdy ene Türkmenistan, Gazakistan, Özbekistan diýilen ýaly yerler bilen ok o ýatdan çykardyldy. O biljek adamlar hem öldürildi. Aýdyň insanlaryň hemmesi öldürilip gelinýärdi. Şu gün hem Türkmenistanda pikredin türmäge basylýan ýene bir zat edilýän, gorkuzlayan adamlaryň hemmesiniň hem akly ýerinde, kellesi işleýän adamlardır. Onun tersine okuwçylary zorlap ýören, ýene näme edip ýörenler arkaýyn gezip ýörendir. Türmäge basylýan däldirler. Ýene şu arada bir-iki habarlar hem bar, olar hem ýakyn günlerde has anyklandan soň çıkarıp görkezler. Bular edýän işler şol. Näme üçin edýärler bunu? Raşizm güýçlü galmaly. Raşizm içeriden çıkıp biljek aýdyň insanlara ýa-da düşünjesi, pikri, milli duýgusy bar adamlara garşy goraksızdyr raşizm. Şonu amala aşyrmak üçin izi giderle ýa-da akly ýerindäki pikirlenip bilýän adamlar öldürüp gelýärler-de. O bahana bu bahana tökmet diýene näme bilen ýa-da ýok edýärler. Soň onuň netijesinde de öz raşizm ideologiýasyny ýöretip bilýär şu Türkmenistan ýaly yerlerde esasen. Ondan soň bize hiç zat alan okda. Emma adam bular öz ýurduna alyp duruna gaz näçen bir gaz çykýar, satylýar. Ýöne Türkmenistanda o hiç gaz satylýana benzeýän däldir. Bu Türkmenistanyň ne merkezi banky bar, ne beýleki banklary bar. Ne şunça gaz satyldy diýip bir hasap ýöredilýär. Şunça pul girdi, girmedi, bu zatlaryň hemmesi ýene islendik ösen ýa-da ösüp barýan belki ýurtlaryňyzyň, ýani Türkiýany mysal bereli. Türkiýanyň Merkez Bankyna girin. Merkez Bankynda näçe puluň bardygyny, haýsy görnüşde pullaryň bardygyny görüp bilýänsiňizdir. Yani Türkmenistan'da öyle zat yok. Merkez banklarının sahypalary hem onsam yok. Soňky 2 ýyldan bäri düzüp gelýärler käbir zatlaryna. Ýa-da web sahypalary yok bu adamlaryň. Şey edip Türkmenistan'ı sömürýärler. Yani raşizmin sömürmesi üçin bir ýurda, şu ýurtda akly ýerinde adam bolmaly däl. Akly ýerinde adam çyksa şu ýok edilmeli. Sebäbi ol adam çıkıp düşündürüp berýär-de. Bizim yurdumuzda 52 trilyon pul var. 52 trilyon bilýäňizmi näçe? 52 trilyon o ýanky nemelerine görkezipdik videolaryna. 1 trilyonunuz sizin 2 futbol plaşatka bolýar. 1 trilyonunuz 2 futbol plaşatka adam boyunda pul bolýar. Fikredin adam boyunda 2 futbol plaşatka diňe 1 trilyonu. Şon 50k köpeldim. Ine ors, ine şonun üçin edýär bu zatlary. Şonun üçin çıkıp o arkaýyn siz Orsetden ayrılmadınız diye. Yok, Orsetden ayrıldık. Yani Orset'in bize belgeleri var. Yine Nemede öldüren adamlar var. O Göktepe'de. Ondan sonra
Bir giden ýa-ki aýdyň insanlar öldürdi, kırdylar. Olar var. Paxta ektirip jemgyýeti zaýaladylar. Onuň hem reparasiýasyny tölemeli bular. Ondan soňky 30 ýylda eden işler var. Olaryň hemmesini gaýtaryp bermeli. Orslaryň bize iň az $1 trillion bermeli pullary var. Diňe Türkmenistana. Ya ol ýa-ki beýlek zatlaryň gurrun erip durmasyn, gaýtan biziň aljak nememiz var. Onu tökmän suratda almaly, ýa-ki gerek däl bolsa da almaly halmyrada. Namus meselesi bu. Şeylere o diyecektim. Ben son halmyrada söz size vereyim, son ildeşlerimizin komentaryalarına geçelim. Sağ ol. Ne şu taýda sen goýatladyp geçdiňde ýa-ki Göktepe galasynyň o öň ýanyna bir Gazawatda wepat bolan türkmenlerimiz bar ya Karagalpak dogurlarymyza bolan bergisi çakdan aşa pul bilen ol ömürleriň öwedinde alyp boljak galan şulu humtalanady. Şeň ýöne men gaharym getiren zat şol enesi alamadyk Fyodorov'un diýýäni ýeme diýe skobely gaty dogratdy diýär şol ýeme Orta Aziýa ýörüşedip ýa Türkmenistan. Teretmiň tapýanda. Taýda 40.000 sany türkmeniň menniýen äri ene şehit boldy, wepat boldy. Soň galaň içinden gaçyp çykarlar, iki ular erkek we aýal çağatyn garrysyny. Galaň içinde giýgenip galyn ýa bukulyp galyn 5.000 sany zenarlamydan 4 güllep Skopelhun goşuny zorlapdy. Onu hana özbek taryhçylygynda aýdyp otur. Ene onsoň ol nähil ol azad ediş bolýar. Ondan biz näme üçin ortaýat bilen de şertname baglaşmaly? Näme şertnamasy? Ha? Aýho biz bir nähil millet bolduk. Şu zatlary görüp görmezlige salýan bolsak onu bilmedik. Bizden öňkü öten geçerli gabryny dik oturmazmy? Ýurtdaşlar. Mene hayran alym şu diýil şu soň agdymdan çykkan zat ol men el ýeterimde däl ol Fyodorov diýil ýani. Gönü karşımda oturup tatlaşan bolsa menem o bilen onu başlaça gurrun ederdim ol Moskvada oturan yerine porsa otu ağzına näme gelse. O Kazak jurnalist denanım gaty medeniýetli gurlaşýar bilen. Onu pasol ýa lekin ol ýakagyzy medeniýeti söyleräkdi. Ýöne Kazak halky inni şu türkmenler ýaly bularym öz taryhyny öwrenip başladylar kemene. Asly nerden? O Altaýdan gelýär türk milletler. O bu yerin o çetin o götünne ýa men şu taýda gulluk etdi buğlak ýanyna Yakutistanyň aňyrsyna tikdi diýen ýerine. Gönü bu taýda Türkmenistanyň SSR'ň kartasy bilen ýöreňde 4 tane straygo ýadymdy şu tat ýetmek üçin. Şu Yakutlarym ene ýa-ni bir türk dilli milletler. Aha. Bunu näme orsunky näme galýar şu taýda? Kavkaz milletlerini aýyr, şular aýyr, Çuvaş aýyr, Tatar aýyr, Baskyrd aýyr. Diňe Moskwa galýa. Onun görsem gelip Yanky Fyodorowyň özüni gazalasaňa maňyrsyndan Tatar çykar ýa Baskyrd çykar. Niýeden ol ors bolýarmyşyn? Bular diýene şu inni biz düşünüp başladyk. Biz indi şu 73 ýyllar mene orsagymyz, ulagymyz, nämämiz o goşgy aýdym bar şu taýdan. Orsagonum gel Moskwadan, Leningraddan gel diýip aýdym aýdyrdylar. Kompartiýan kılıp. Ene şeydik biz ene öz ýurdumuzy elden beren eken. Bizim şoň üçin ýaşan adam. Bizim ütköşük adam däl, menem şol 4 million türkmeniň biri. Şu ýurdun daşyna çykylýança menem bu zatlardan asla bir habar. Hep okulmazdyk, bilmedik taryhy. Biz nerden kimden öwrenelim? Ene şu küneselem, ene kemine, ene şu 4 ýyl bäri taýda edip oturan çykışymyzdan adamlar öwrenip otyrar bir toparda. Ya internetden görýärler, ya biziň aýdanlymyz tasdiknama gözleýärler. Elbette gerektir. Ýöne bulan biziň başymyza salan zulmyny innem ýenem gelip ýygyny dowam etjek bolýar. Ol istenlik şertnama ol atalogulun 10 gede gol çekjegine menne hiç şek şüphe ýok. Ýöne şoňa bir halk bolup ýol bermelimi ýa ýokmy? Ene mesele şu taýda. Donaýdan. O ataloglam şolaryň kuklasy da indi açyk hasam düşünükli bolandyr. İlleşlerimiz üçin.
Ýagdaý şol, o raşizm, biz ýanky raşizmden halas bolýas. Ýanky Gurbanoğlu ýa-da Niýazow, olaryň hemmesi hem gaty ýöneköy, bir öýjükli canlylar ýalak bir nemesi bardyr. Üýtgeşik, akyl ýok. O bir zat bersen iýip içip oturup bilýändir. Yani başka zatlara aklı yetýän adamlar däl olar. Hemme zat şu Ors imperiýasynyň ýani raşizmiň gurnap ýören zatlar da. Olar aýdym aýtdyryp beren hem şolar, kitap ýazdyryp beren hem şolar, itiň heykelini gurdurup beren hem şolar. Yani Türkmeni bir hili samsyk bir millet ýaly dünýä tanatmaly da. Şeýle de görýärler. Taşar ýurtdakylar. Soň sonra täze Türkmenistanda Russiýa bilen ykdysady aratnaşygymyz bolmakçymy, bolsa nähili boljakdyr diýe. Ykdysady näme düýünden başga bir zat uruş edip durýan adam şu wagt Ukraina üstünden gaz geçýändir Ýewropa. Ukraina gazyň pulunu töleýändirler. Ukrainada geçirip berýändir, ýani uruşam dowam edip durandyr. Üýtgeşik bir ýagdaý. Buna düşünmek için biraz ykdysady nemeleri, tarihi okap düşünmek gerekli mi? Yani alternatifi bar olsa o Orset bilen o ykdysady gatnaşyk etmekden kaçınılmalı. Şu wagt Ukrainanyky ýok bolan üçin-de şeýle yani biz mysal üçin buğday aljak bolsak Orsetden däl buğdaýy Ukrainadan Pribaltika ýurtlaryndan alyp bilersiz. Onun daşında da o köp zatlar ama bizde var olsa bolup bildiğince kaçınarsın. Orset'te teknologiýa barmy? Ýok. Hiç de adam ýok olarda üýtgeşik. Olar ýanky bizim gazymyzy alyp satyp baý bolup ýörler de. Ukrainanyň üstünden Ýewropa satyp ýörler. Hytaýa satýarlar bizim gazymyzy. Ýoksa başga bir hiç bir nemesi ýok. Orset şu gidiş bilen gidip ýykylaýsa Orset hiç satsız galýa. Moskwaň töwereginde. Şeýle. Doğru, sen cevap verdin bir taýda artykmyş üýtgeşik cevap bererlik meselede. Onu taýda Türkmenistanyň taýda hökümeti haýdy döwletler bilen islese özüne Türkmen halkyny, Türkmen milletini, döwletini bähbitli islenlik sowdany, islenlik döwlet bilen etip biler. Garaşsyz şertde birini garanjaklap o siýasat ýöredilme. Olaryň hökümetiniň öz hak hukugy bardyr. Kanun boýunça bellenen. Şoň çagyna islendik şertnamany baglaşyp ömürler ýerine ýetirip ýöne şu taýda edilmeli soraw bardyr. Soraýa da sen aýtdyň da ýygyny gaýtaryp alyp bolmaly diýilen soraw. Bir zat aýdyn şu taýda ýurtdaşa bellek goýun. Niýazow Gurbanoğlu oğlum eýlep oturarlary bir kanundur. Hiç bir kady kanunyň esasyna saýlanan adamlar dälir diýmek. Eger ne kanuny ýüzden ýanmarsa feodal bagyrek geldi. Kanuny ýüzden ýanmarsa şulan ähli gol çeken şertnamalar islenlik döwlet bilen millet bilen ýolbaşy bilen hemmesi bir kanundur. Demek şulan eden bergesine Türkmen halky jogapkar dälir. Yani şulan gol çeken şertnamasynyň esasyny Türkmen halkynyň akedilen baýlyklary ýygyna gaýtarmagy olaram boşulur. Şoň üçin mene halkara suwut organlary bar. Ana Türkmenistanyň akylly başly ýuristlerini ortaga çykar. Ana şonu görürsiň tomaşany. Bolmasa da ne halkara ýörüte guramalar bar. Şu ähli oğurlanan oğurluk var mesela bir yolbaşı mı ya bir firma mı ya Türkmen nevt oğurlap mı ya Türkmen himim. Şun ähli oğurlukların prosesini nira vardı, nira düştü, nirde olanı kimin adını yazıl. Şun iyidirla oturan yörüte oğurluklar var. Şoları ähli suwman, oğurlanan suwman, Türkmenistan'dan çıkarılan ähli suwman 5%'ını versen, şolar hem kartan sen eline getirip berýärler fakt bilen. Al bar suwutlaşdy, 100% algyň al, şoň 5% bize getir, 90%'ını Türkmenistanyň hazinasyna goýdy. O taýda kelle döwüp, kelle agyrdyp, ýanky ýysyrganyp ýydarlamak gerekler. Ýörüýte firmalar bar dünýäde, şoň üstüne pul gazanyp oturan.
Bula pikir diye kemenini pullu gurruna gellaydı. O bizim yankı cenayetkar toparın heyvanlığı görünüp durdu. Bular o zaman ne ettiler başta? Niye aslında uğrunan başlar? Bular Türkmenistan'ı kızıl altın yankı bir brilyant deydi, neyme deydi. Şu kımmat bakadaşlar getirdiler. Satılan gazın kasabını. Sonun so tayda yankı bunkerlerde koyup giyip son gerek vakti ullanırsın. Son bir bölümünü buları Moskva alap özüne çıkardıptır. Oları mutayda koydun Moskva yedine veren aktı. Enni sol kızıllarım, altınlarım, orwan olynkam tutuldu da ol Türkler gözüňiň ýagyny ýadyp el ukaskalça çykyş eden ertesi gün çykandyr. Türk'ün mediasyny. Ene bir samolyotda Türkmenistana barýan bir samolyot 1,5 tonna altın saklanyldy. Sondan soň dilini götüne ýugutdy gurban bolan. 2007-nji ýylda bolan görür. Enni bular näme diýär? Hem ogurlan baýlyklaryny Arap Emiratlaryna Dubaýa çykarýarlar. Aýyna o taýdan gülýärli ýaşaş näme der. Bu heywarlan rattan habary ýok. Şu Arap Emiratlary bolsun, beýlek Emiratlary bolsun. Şuların hemme gazna puluny ýa banklardaky puluny Amerikalılar idarlap otdy. Täp olar hemme hasaplaşyp dollarda geçirýär. Şu eger aýdaýly Dubai safe bolýan bolsa pul saklanýar, şoň açar Amerikalılar elinde. Entek ýurda baraly son görürsiňiz tomaşany. Akly oğurlan haram pulluňyzym ýygyna geler, özüňizem getirersiz ýygyna. Eger gelmeýän bolsaňyz, onu ana Israýlyň maksadynyň terdini tapan ýeriňizde maňlaýyňyzdan otlarlar. Şol hukukam Türkmenistanyň täze parlamenti berer diýen menne dolgunum bar. Täze 32 ýylda halkyň boýnuna şunça halan zulmüňiz bar, o çekipçi darýarlar. Ene ýurda baramyz açyp görkezersemmiz oda. Garaşyň entek bira. O Fyodorow'un ol eýdidi, o beýdidi. Ene getirip Türkmen halkynyň jelladyna da dogry etdi diýip durar. Sen döwlet ýol başçysy bolýan bolsaň 5 minutda jogabyny bermele. Ha şular ýalda ýurtlaryň çykyşyny. Sen halkyň prezidenti bolýan bolsaň, sen garaşsyz bir tarap bolýan bolsaň, ey heywan. Näme üçin sen öz halkyň şeýitdirip şu derece yetirdin ya getirdin. Yok, bular diyen sözün yokunak kemini, bular sözün karşı etmeli. Bular dine çekmeli cezasını verir. Ama etçe işin etmeli. Düşünükle. Ama dine etçe işin etmeli. Yona can yanının bir gülküsü var diye da şu canın yanınsan şu zatları aydı otuy. Ne edip sen şuları sen onun dilli sünürcü. Her iki devletin içinde, milletin içinde düğünü var eken şu düğünüklerin tapıp getirmeye devletin başına koyarlar. Iskobili yani Türkmenistan basıp alandan sonra karşı dururların içinden çıkan dönükler değil mi? Dövüşünü yani Akpaçan orderlerini taşıp bu bu suratlar var. Ama suratlar var mı? Uzağa gitmeyene gerek yok. Türkmenler mi? Ilgak gittiler hizmet etmeye Akpaçan. Ne? Bularım sol real gulla. Tapyalara özüne göre gulları. Yani sonra boyun eğmeyecekler. Vazifede de derler, işte de derler, halkın yanına da, kaptalına da, önüne de derler. Yok diyorlar. Sonay da enidim. Böyle sonra bağırsa geçi var. O Jirnovski diye açık aidiyatı diye yankı. Biz olmasak sizi Talibanlar basval ya deyip ortağız yani. Biz gorap görüyoruz deyip demeni yazıptır değilleşimiz. O şu sözleri bağırtı demedi. Hatta bize mi koyduk onu ekranımıza da. O yörüte oyun men bizatlar idarlap verin son için bilýärler. Bular şol Taliban'ı gizlelep şoň ady bilen Merkez Aziýadaky döwletler gorkuzyp saklaýarlar. Ondan şolun üstü bilen Taliban şolar gorkuýarlygy üçin hem Türkmenistanyň Talibany paja uradýarlar, öz jarlaryny saklamak üçin. Ýene de şol sertimiň aňyrsynda Türkmenim garýarlar aňykllar. Yani belkilerde ses seda çıkanlar, yerden ses çıkarıyor. Türkmenistan hükümetinden ses çıkanlar, ne için serhet yakı oturan Türkmenlerimiz gariyanızı. Yine bulan orsun oynap verin oyunu. Yine ediyen zulümü sor. Bize tapavdu ne mi? Hayti yerde hayti Türkmen öldürülür. Biz Türkmenler mi ya? Kanımız bir değil mi?
Olaram şol bir döwür şu gyljyndan gannaman türkmeni o dargadyp pytradyp persin bir ýerde bir çöpde ýaşadyp şu men Türkmenistan dilin ýeke topragym atlakylan topragyny mäzir milletin gyryp soň onu beýleki döwletden arasynda paýlaşmakçy. Vesselam. Bularda başga niýet ýok. Ene bu şu nesil bizim nesilimizdin saparağı bilen bizim nesilimizdin gutorup barýan nesil diýip aýdyl o hiç kim üçin giýdiň zatlar her bir adam bir fiziologiýasyny ýaşamaly belli bir orta ýaşy bardyr. Indi ýöne sizin nesiliňizde şu ýollary açyp şu zatlary eýelik etmeňiz üçin bizim nesilimiz elden etmeli. Gelmejegine etmeli. Tapawdy ýok. Sebäp bizim nesilimiz ýol berdik şu zatlaryň bolmagyna. Bize de yol verdiğini bizim en atalarımız var. Sesin çıkarman oturur. Barma, görünme, koşulma deyip. Öldüre gitti gömüllü. Men nesilmem gömüllü. Sizin nesiliniz kaldı. Eğer şu paydada çözülmeyecek olsa size asla dolanırı yurt kalacak yani. Onun her bir yurtta eyyesizler mazarçılığına doğulunmalı var. No. Son yanlışmasam Halmurada yani kısa para nemede ekranda da aytdy ýaldy. Yani öz aramızda da sizin uğradan videonuzdan soň ýada saldyk da täzeden. Yine bular şeyle bir oyun oynaýar, ýa Taliban meselesi var ya. Yine arkada diýilen bir oyun oynaýarlar bizim bilen. Biz sizin arkanızda dururuz, o biz bolmasak size ine neme diýär, biz sizi halas edýän gahrman bir hili halas edici de umuman aýdylanda. Şol nemede özünü görkezýär. Häzir Türkmenistan şu at ýaşalmaz ýagdaýa geldi-de. O ýeneden bir 10 ýyldan soň belki ondan hem ýer wagtda geler o biz sizi ýene täzeden halas etmäne geldik. Ine gördüňizmi? Biz sizi goýup gitsek özüňizi görüp bilmeýän ekeniňiz. Size yine näme diýmeli o tuvalet getirdik diýip gelmeli de ular. Şonuň ýaly bir kiçijek zatlar bilen tuvalet getirdik, demir ýol getirdik, ýere näme getirdik diýip gelmeli. Ýöne şu wagt Türkmenistan häzirki şu wagt ýagdaýyna düşmäne de şu orslaryň gönden eli bar. Kimler ular? Hramflar, Jadan, Umnov, ondan soň näme bar? Beýleki ýene däme biri bardy. Zadan. Jadan var, Umnov var, Hramf var. Şolar Açırsov ýene esas nemesi Açırsov. Bu atlaryň hiç haýsam Türkmen at däl, şular Türkmenistany dolandyryp beren nemede. Şular şu ýagdaýa goýup beren. Niyazow kultuny ýasan Hramf, Berdimuhammedowyň kultuny ýasan Hramf. Yani kitap yazıp, ruhnama yazıp, filmler düşürüp, Atamrat deyip, ölüp giden görmedik, kakası mı değil mi olan belli değil. Onu kahraman edip verirler. Yani Suud'un kararında yazıyor, o kakası dönük diye de. Bilmedik ne edip dönük olan, yani gidip Nemislerin tarafına geçiptir. Düşünüşümüz yani dönük olsa şeyle oluyor da. O şeyle bir neme göre diyorlar bunlar. Ýöne Türkmenistany şu ýagdaýa düşüren orsular ýöreýdi. Ýene täzeden gaýdyp gelmek üçin. Ine gördüňizmi siz başaryp bilmediňiz. Diýilýär. Bu neme bardyr bilmedim, düşünükli bolarmy? Käbir adamlar bardyr şu işten çıkarsalar o men gaýtdym indi bular öz işini görüp bilmeýär. Baňa ýene mätäç bolarlar diýilen bir hili adamlar özüni allap bilýär käbir. Ine şonuň ýaly bir psihologiýa öğretýärler. Yani siz özüňizi oňurup bilmediňiz, biz ýene täzeden geldik siz halas etmäne, tuvalet gurup bermäne diýen ýaly bir neme öğretjekler-de. O başga zat däl. Sen aýdýanyň dogry üstünden düşdüm. Şoň üçin şu mahal rus dilini institut, rus dilini mektepler, rus dilini klaslar ene Türkmenistanda ýa-da Türkmen ýaşan Moskwa, Leningrady okuwak diýerler. Şeň soňra özlerine tabyn aňyrdan mankurtlar getirip Türkmeni ýene de şu depesinde kamçylap oturan ýol başçylary ýetişdirmek üçin. Wessalam, başga hiç zat ýok ata. Misal üçin iň barkysy
Türkiye'de, yine Amerika'da ondan bunda okuw tarıp gelenler ansadan sat ýokary nemeler alan oklar. Diplomyny tasdiklamaly, eýitmeli diye. Mysal üçin Türkiye'däki, yani Türkiýanyň o nemesini gaty pes hasap edýän ýöne Türkiye'däki üniversitetler bilen Moskwanyň ýa-da Orseýanyň Islandik üniversitetini deňeşdirip görüň, aralarında 100 esse tapawut bardyr. 100 esse. Mesela okap gelenler bilen görýän-de bir okamadyk adam 2-3 sany sözlem guran wagty belli bolýar ha. Şo taýdan gelenleriň hemmesi hem jahil, dogry düzgün orsçany bilip baran oklar. Şonuň ýaly bir nemeler gelýär. Türkmeniň gazy hapa geçen ok diýerler diye. Olam ine geçmeýän olsa almasınlar. O. Näçin alýar? Yalan vurun. Yalan vurun ol. Geçmeyen gazyny 70 ýyllap satyp otylar. Näçin şonu geçýärdi, şuň geçen, şu halkyň gulagyny bir ýeme bir şular ýaly gürrün goýmak üçin ay şonsuzam türkmeniň gazyny hiç kim alana hapa dip. Hapa bolýan bolsa ýygyna gaýtaran döwlet barmy? Ya şular bilen sutlaşyp hapa gazakdyrdyň dip dawa jenjel salýarmam? Ýok. O gazda bizim gazymyzda şemi köpürek beýle kagarandy. Şo kışın kış aýlary şo doňýa diýer. Şo şem ýygnanan ergin ýagdaý soň biraz dıkyz ýagdaýa gelýär gazyň. Ýöne şo turwan inçe bolanlyk üçin, ya ýeriň üstünden göýberlenmek üçin. Eger şo turwa ýeriň aşagynan gelýän bolsa, hiç tadım bolmaly o gazy. Onun üçin ol yalan görürüm. O beýle ki meselem nebit onda tapawut bar da arasynda nebit haparak ne gazy şo bir noktan gowwatyla haparak bolsa arasy bilen garyalar ya ýylydyp da esasan Ýewropada bizim gazymyz şol ýeme metalurgiýada ullanylýarlarda ýanky şol demir eredilýän ýanky metal eredilýän fabrikler bar ya ýyladyş sistemasyny. O taýda ak gelýän gaz o doňjok zatda onuň turbosynyň ýogylygy belki 1 metrdir ýa 2 metrdir. Zawudyň içine girýän. Onun üçin o taýda alada derlik ýagdaý ýok. Ol elbetde obaň içine jürrläp akýan garantdan gyşyň aňdagyny olam ýokardan gelýän turbo elbetde doňar. O şol aýdyşyňyz alhan burada ýa halkyň gulagyna ýeňil paý bolup eşdilmeli de gaz diýilende. Eýe çykmaly däldi halk öz gazyna. Şeýleräk bir ýagdaý. Ýa. O Azya, yani Orta Azya ýaly, Orta Azya akmaklaryň ýurduna ördüler, haram orslar diye. Ýeme bizde gadymdan gelýän medeniýet bar da Merkez Aziýada, onu türkmen kim diýmeli, özbegin kim, gazan kim diýmeli, umumy medeniýet bar. Soňa ýykkan edilýär sebäp biz birek bilen goňşy oturan milletler, dilimiz bir, dinimiz bir dilen ýaly bir ýetkeşiklik zat ýok da ýüpek ýolum bizim üstümizden geçip giden, bizim ortasyny otyp. Elmedam şol goňşy gatnaşykda bolandy. Biz uruşan bolsak esadan şol parslar bilen, eýrarlar bilen ýa ine şoňa meňdeş ola bilen türkmen gyrlyşyp gelipdir da. Men bilýän taryhy men taryhçyn däl aňrabaş bol. Ýöne bu aýdýan zady ýeme howp salyan milletlerin üstüne çalış etdik diýär. Hasan türkmenden orsuň üstüne çalış edipdir ýa howp salypdyr. Inni gazagyň üstüne düşýär, ine şu ýerine aýdyp berýär. Fyodorov aýdýar, ine gazaklar siz bize bergili, siziň topragyňyzda mı ýoklarmy? Wagtyn haram zady, ol beýik watançylyk urşuny, nemes gelip Moskwaň edilman gaplaryny, dirinin, dıkylaryny şolar ýygyna gaýtaran gazaklar dälmi? Galyk taryhy serep Fyodor. 28 Panfilovçy diýerler, şu 27 gazagy. Ha? Sen şu taýda orsuň döşgörüp Moskwany orana. Olar göçüp akdyň zawod fabrikleri bilen. Ähliýeti mesirleriniz Özbegistan, Türkmenistany çykardyňyz. Onun meslen öýlerini aldy Türkmen Özbek bilen Türkmen halky. Şu urusdan gaçyp gelen sen orslaň hırslany. Näme üçin şu zatlara ýamýadyna çykaýdym siziň hemmäňiz. Türkmeniň medeniýetini ýa sungatyna şu gadymy saýtepler galmady. Kemine şulan hemmejin bizim aýal gyýlarymyz başyndan ennamyndan çykaryp süpürüp fronta ýeňişe bolsun diýip ugratdylar. Ene ejim pagyryň beren görüňi. Tonlara bakdylar hemmejini. Anin elmezde galan tapdylar 2 ýeke 10 namyny bolmasa
Her öýde bardy. Her öýde bardy. 100 ýyl, 200 ýyl, 300 ýyl geçen ýanky ýeme saýsepler. Men çağırlığımdan ýadyma şu Abbasy diýilen söz bar. Men Abbasy diýilse kızlar batda 20 köpüge de Abbasy diýiler. De men çağırkam. Ýöne şu Abbas şawa ýanky Eýranyňky. Şoň çykaryn, şoň adyna çykan ýeme kümüş pul bar eken, gyrysly. Görüň çağırlykdyr. Şu saýlardan gyýyt gellemizin öňüsü çabyt diýil ýa-da şu doğru den anlaky. Şu gerdenden ta etegine çeli iki tarafım durşuna şu Abbasy kümüşden ellerinden biledik mi näme mi toppusu mu kellesin ay diýene bir daşından görsen ýörek gelýän muzeydi ýoksa datlar ýogyny ýanylar şu orta guradylyp olar nira akydylly nirde ýakylly kime satylly Allah bilsin ya Türkmenler SSR kılan aýdy da Fyodor biz eýelik etdik diýdi Moskwa orsun ornuny eýelik eden bolsaň sen onu näme üçin bize SSR'den galan pay bermedin ha en urusy den çeken bolsa Türkmenin sosana beýle respublikalar bilen hani bizim paýymyz gazymyzdan muhtakytdan neftimizden turwany mawrawa görmediňiz bize. İnnem gel Türkmeni jüllük çıkarjak bolýan bagyşlanma. Bolmana beýle de. Yok, biz her zat etmeli, watany gaýtaryp almaly. Ýurtdaşlar, men başgaça ýol göremmi? Ol orta çokunýanlar, orta ýykynýanlar, olaň öz peýdaçygy bar. Namart olam sagjy olam diýen söz bar Azerbaýjanlyk. Ine olar şo namart ýaşajak, ýöne sag boljak, öz günni görjek, Aşgabatdan Moskwa gidip gelecek ya otak barjak oňjak bahwitler otayda döwlet, millet, watan bahwitleri ya töýgüsi düýbinden ýok. Düýbinden ýok. Ya olar ýurt gerek gel, watan gerek gel. Ne şeýle? Doğru. Onça girdeci barka näme üçin ýurtdaşynda süýrenýäs biz diýip ýazypdyr. O ýurda gelmese girdeci hasap edilen okda. Çıktaçı olaýmasa. Merkezi bankyň bolmasa nire girdin o girdin? Ta para gaýdyp otyr. Men ykdysadiyetçi del, hasapçym da. Ýöne merkezi bankyň bolmasa şu Türkiýeden ýygnanýan puluň ýurduň içine girmese, o näde otaýdy onsa ykdysadyýet işler. Diňe ýeme saçýolly otaýdy, artyň harmoni, alan alynky, gün güýçlüňki gowurga diýişliň. Bir ýylda, 2 ýylda, 32 ýyl gözüňiziň alnyny ene ýurdu çapyp otylar. Halkam sesini çıkarana. Yok, çıkarıp başladı. Yani ne edip, şulo bilen hasaplaşmalygynyň ýoluna aktarýaly, şonu tapyp bilen aktar. Yani enne araljalyya, mana gelip durly ýerden jaňam edip durly Türkmenistan, enne gorkýan zat ýok, bu mentler diýär, polisler. Duran ýerine, ştaýdan uğrup, ýoksa men bar get, arabany aňyrda sürdiýip aýdýarlar. Öldür aýdy bu. Enne gorkup o tarafa geçenini näçe de gaýdyp otyr. Yok, polisiýa däl, olaram şu raşizmiň nemesi hyzmatkarlary olar. Aw. Şu Türkmenistany gelip ýanky ors taýaklap dursa bir hilekrak da, soň muny näme diýerler? Türkmeni taýakladyl diýýär. Dönüp bularyň hemmesi. Polisiýa däl, şol ýanky näme diýen bolsa men hukuk goraýan diýen bolsa şol dönüpdir, olary hiç Türkmenistanyň içinde ýaşatmaly däldir olary. Öyle. O Xitaydanam barmy algysy diýär Türkmenistanyňdyr da, Türkmenistanyň algysy bilmedik indi Xitay Gazproma töleýän bolsa pullaryny alan gazyny, Gazprom satyp berdi, ýa-ni Gazpromga öz satmaya itera diýdi, arýaty diýdi. Şonuň ýaly firmalar özleri döredip yalandan ara goýup neme diýär ýa-da ine Dmitro Firtaş var sizin nemedäki gazymyzy bizim de indi umuman ýol ötenden çykýan gazymyzy Dmitro Firtaş çykarýar. Asly Ukrainaly ýöne häzir nemede suud edilip berdi. Gara pul aklamak ýene näme meselesi boýunça neme tarapyndan suud ediljek bolýar. Amerika tarapyndan eýen 5-6 ýyldan bäri göz astynda saklanýar ol adam. Ne şolar çykaryp alyp dura gazy.
Xitay'a berýär, bilmedim. Xitay biz pulunu töledik diýse hiç adam etip bilmeýän ýani Xitay'a bizim bergimiz varmış. Şey diýýärler. O diýer. O o näme şertda maňa şany nähil gol çekeni kim bilýär? Ýöne ýemani ýurda baramy da hemme zadyň saçlar gitjek gernir. Şoň üçin aýdýar. Bu şular bize diýeri gerek. Ilk başdan bir halkyň çykyp jogap berseler eden jenaýatlar üçin. Sonra cezatyny çekibersin. Nähil çekmeli bolsun. Aha. O şol Fyodor ýenem bir zat aýtdy diýär-de. Rus imperiýasy özüni goramak üçin basyp aldy diýär. Logika hem dogry gelmeýär. Aýdýan zatlar diýär. Illeşimiz. Onu ýa aýdyp berdi, o hakykat. O logika gawat gelen ok. Onda git Amerikanyň basyp al. O Xitay'ı basyp al. Xitay'dan hem goranmaly. Xitay hem olardan toprak aljak bolup ýöre yerlerini. Toylarda zatda Orustan galan adamlar entägem Orusy öwýärler. Bular diýeri wagty dünýäden gaýdan adamlar. Menem diýen ata-babam ne etdiler diýen diýe. Olar o düşünmez. Umuman aýdylanda şu siňdiripdirler Orus güýçli, Orus arkada, Orus bolmasa siz bolaňyz ýok. Orusyň hemme zady güýçli diýipdiň propaganda bilen aýdyp durýar. Seredin häzir Orusyň ne ulağı vardır ulanyan, ne geyimi vardır, ne de iýmiti vardır. Hemme zat beýleki ýurtlardan gelýändir. Şeylere, bularyň nemesi, Orusdyň sömürmekden başga zat bilen okda, şolam sömürlen adamlara Orus oğu diýen bolmaly. Şöyle, Halmurada sizin döwrüňiziň adamlaryndan söz edýär. Sonra sen jogap berdiň. Aha. Russiýanyň 70% türki dilli halklar diýär. Olam dogry. Şolara şu öwüp ýören ýalar edipdirler de. Bizimkilerin Orus güýçli diýip ol alkaş bir seredip görüň Orusyň ýaşaýyşyna, ahlagyna, häsiýetine bir seredip görüň. O halk gaty ýigrenji bir halk doňuz ýalap bular. Özlerini alyp barşlary. Entek SSR ýykylmaka men bir ýerde okan statistikamda bardy. Şol Orus Federasiýasynyň 25 göterim ilaty musulman ilatlardy. Ne berde illeşime ýazypdyr 70 göterimi türki dilli diýip. Bolup bilir näme üçin ýok. Sebäp o Ruslaň özleriniň dogruyan çağa saý ýok. O özleri ýyl geçdikçe azalýardy. Yani köpelýän halklar elbette şol türki dilli ýa musulman dilli milletler. Onu sana meni soňky döwür Xitay allygyna şol ýemani dalyny bastygy eýlep Oruslar bilen öýlenip şo taýdan çağa dogrup özlerine mesken tutunup otylar. Türkmenistanda da bar diýip eşitdim, ýöne men bilemok, anykmy ýokmy şol. Yani Levap'ta Marada şu gelen yemez Xitaylılar Türkmen gyýlaryna ýa gelenlerine öýlenip şeydip şu taýda şolar olardan bolan çağa ýa Xitayly bolýar. Ya Türkmen bolýar. Türkmen pasportly Xitay bolýar. Şonun baş var. Bilemok. Ýöne biz şu mal entäk işlerkä watany gaýtaryp almaly. Başgaça mene çykaly göremek, şoňa da bizde şu mahal urukpa mümkinçilik bar. Mümkinçilik diýenim olam şu Ukraina halkynyň dökülýän ganynyň üstüne. O Ukraina o bütün şu raşizmin aşağında duran yurtlaryň halas bolmasy üçin göreşýär-de. Onu häzir düşünmeýänleri kendir, ýöne soňu bilen düşünjek. Ukrainanyň geçen nemesine.
O Fyodor gowy edip suud edip berdi diýe atalogul alabaýlaryň ýani Berdimuhamedowlaryň hiç kimdigini garaşsyz bolan bolsa alabaýlar çykyp aýdart sen näme diýýär diýip dursun diýip diýär ses ýok. O şol ýanky Halmurada da aýtdy. O zatlar düşnükli Türkmenistanda bolýan zatlaryň hemmesi hem sahna hiç bir hakykatlyk ýeri ýok. Prezidentlik sahna polisiýa bolup beren kam sahna, muallim bolup beren kam sahna. Seredin muallima yalandan muallimçilik edýär, seredin hiç bir muallimçilik nemesi ýokdur. Okuwçam okan şekilli bolýar, olam hiç zat öwrenýänlerdir. Geleceği üçin hiç bir zat ýokdur şo mekteplerde. Hemme zat sahna. Şonuň üçin Türkmenistanda muallim bardyr, doktor bardyr, polisiýa bardyr diýip öýtmän. Eger şolar men doktor men polisiýa diýen bolsa da şu raşizmin gullukçulardır, hyzmatkarlary. Başga nemesi ýok. Täze Türkmenistanda ruslar bilen granisan yapsan halk üçin, ýurt üçin gowularmy diýär. Granisamyz ýok olar bilen. Ruslar bilen. Deňiz terhedimiz bar. O deňiz nemesi var ýöne olam edil. Ona men tak ölçüme belledilmedik de anyklanmadyk çägi ýok. Ýöne umumy beş döwletiň bir deňizi. Bu taýda bar atak ortamyzda Gazagystan bar, Özbegistan bar bir çetinli. Repressiýalarda näçe adamlar öldürildi diye. Bunun sany anyk däl, ýöne bir san zat berýärler. Geçen bir nemede paýlaşdyk. Progress Online diýip bir gowy nemeler Türkmenistana behbetli maglumatlaryny paýlaşylan yer bar. Şonuň neme bir makalasyny paýlaşyp şo taýda ýazýar. Hemmesi däldir ýöne. Şo ölen adamlaryň hemmesi hem aýdyň insanlar. Repressiýa döwründe ölenleriň hemmesi hem aýdyň insanlardyr. Ýanky adaty bir düşünmeýän, ýanky kolhozda onda munda sürünip beren adamlar däl. Repressiýa döwründe diňe aýdyň, bilimli, nämäniň näme diýine düşünýän adamlar öldürildi. O berýän sanam az däldi, gaty epesle bardy. 13.000 daňy. Ýalňyşmasam bir san aklymda aly. Yema şu repressiýaly meselede menen bilýän zadym aýdyn kemine şol ýanky Mikhail Gorbaçow hakymet başyna geldi de 1985-nji ýyly şonu üýtgödüp gurmak ýa-da perestroika ady bilen siýasat alyp bardy. Şonu bir arhivler açylyp başlandy. Stalin döwründe tutsak edilen, atylan, gulaga uğradylan, ýitirim bolan adamlar ýaşalaryna ýanky täzeden bilen adyny dikeltip başladylar. Ondan SSR ýykylandan soň ýerçiniň döwrüne şu zatlar Orusiyetde mümkin şu arhivlerden alyp açyp okumak. Sonra Putin gelenden soň ýapdylar şunu. Halklar bilip uğratdy. Kimleri bular repressiýa etdi, kimleri atylýa, öldürildi. Meselem Ukrainada Stepan Bandera diýerler, indi şu Bandera diýmek biz dakylar şu basmaçy diýilen söz ýarlyk bize dakylşýaly, oňa da şu Bandera diýip Bandera diýip Ýarlyk dakylda. O ýarlyk dakylan, ýöne ol adam faşistler tarapyndan tutulup nämisler tarapyndan lagerde tuturur. Ol iki tarafa da karşı sevgişe, Nemetlere de karşı, ama İşalık baran Sovyet Soyuzu'na da karşı. Ol öz halkının oğlu deyip özün hesaplanады. Inni bizde de şunça yigitlerin näçesi wepat bol, atı sordu diýip gitdiler. Hatta şu uruşdan gaýdyp gelen frontçy ýaşyllarymyz bardy. Şolaryň hırçyny işläp gaharly ay size etmersin belli faşist edişimi diýerlip men şu gaňrylyp görülen ýaşyllary bilýär. Şolary bugun hana balnisa girdi, erti cesedini verdiler o taýda. Köpüsün. Ne? Ay ýüregi durupdyr näme bolupdyr. O kelle sahrapdyr ýene şey. Yo, kızlar battı öldüren akıl. Mesela Aşgabat'daki diyelim şu tak merkezi keselhana diyor. O taydanın cesedi geliyor kuvunlar. Halmurada şu aydın insanların ömrüne serediyende şu 40'a yetene okşuların ömrü.
40'a yetmän o biriniň kellesi ağrıya, biriniň ýüregi durýa, ýene näme şu aýdyşyňyz ýaly. Şey dip ölüpdirler. Entek 30'a yetmän ölenler bar. Bularyň arasynda ýanky näme Muhammed Atabayev ýalylar. Doğru. O halmyrada ine ýa-ni aýtdyk Ukraina şu ähli näme raşizmi gol astynda duran ýurtlar üçin urşýar diýip bizden hem o taýda urşup gören eskerler bar. Ýazypdyr da. Berekeler. Yo, ben barlygyny bilýän. O taýda söwüşip gören türkmen ýigitlerimiz var. Ukraina halkyny himayet üçin ýaşaň azatlyk üçin. Ene uruş gotarar. Ene beýgitlemeden ýurda dolanyp geler. Ene Türkmenistanyň harby doktrinasynyň düýbün tutjak şu ýigitler de şu Ukrainada söwüşip beren. Onu maýdan şu ýerde. Ol aňyrdaky Gurban Ulin iki satanyň arasyna salam berip beren gawnyoklar o därini isgamadyklar. Olardan serkerde de bolmaz, watan gowraksy ham bolmaz. Watany gowrajak şu ýigitlerdir. Çarlar sağ bolsun, sağman watana dolanyp baranlardan soňra. Taýdan soň başgaça iş bolmalar. Türkmenistanyň harby doktrinasy bolmaly. Bolar. Yani bu lellimler bilen yurt dolandırmadan gorulmadan bu alaca muğlaca koşun bilen. Hakiki koşun enne dörer Türkmenin hakiki ruhundan. Gözünden ot çıkıp duran yigitler gelir harbi ulluğadı. Bar bilen barlar. O her millette de bardır dönükler. Ölen bizim dönüklerimiz 5 beter oldular. O yüzümüzü yere saldılar. Niyaz başta Atalıoğul ve töweregindäki o yağcıları diye. O hakikaten şeyle oldu. Yeme o niyazım ütköşkerden gelenek. O öňden on tarihin bilenek da bizim yurttaşlarymız. Ondan aýdyp beren şol 48-nji ýyldan soň şol ýa-ni ýer titränen soň meni ýetimler öýüne gyzlar batdyl boldy ýaly. O bilen bile bir ýetimler öýüne oglaryň 2 sany ýaşy, bir gyzlar batly, beýlekisi bäherdelli maňa gurrun berdi. On kim bolup näde bolalary. On ýemede çağalar öýüne ýa deski donda ýemesi lakamy Gnida. Gnida diýmegin bitin serkesi. Bitin ente bolmadyk çağalar. Sen onson ýeme şu kizje gyýlan eline kıçışı berleyen norması var ya, şonu kakı varıp ödü yanıken. Onu ulağlarlar urup yenste barıp gidip Moğollumlara soğullu yanıken olur eydiye, bular beydiye de. Ondan sonra gece yatıka üstüne yorgan bırakmanın yenci yanıken. Şonun için şu balağına siyip tutardı diye de ne ya. Kara basmalıdan şonlar verip çıkıyorum son kuda vurdu. Enne sen burada da ettin de yetimler yani ya eýesizler ya bir doğan nasıl bolmadyklar ya halktan yani bir silo hormat bilen peýdalanmayan adamlar ya maşgalary getirip bir häkimetde oturdy ýaly. Onu orsun alyp barýan siýasaty şol. Esasanam yetimleri. Şoň üçin Niýazowy bular şol başda ýeme bir Aşgabatyň ýemesine garkomuna getirýärler. Yani şäher komitetine kommunistler. Ondan soň şu taýda aýalynyň üstü bilen muğdalyk sevne diýär oň aýalyny oňam oýnaşy muğdalyk näýän oýnaşy ýemede Moskwada ol politbüroda iň merkezi ýeme kompartiýaň merkezi dolanyş upravleniýasyna oturan adam. Özlerine duşmak üçin, gowurmak üçin Niýaz şu tap okur diýerler. Tamam gelip bine 85-nji ýyly başda Sowet ministriniň başlygy edip goýýarlar. Ýoksam şol döwür Türkmenistanyň ministrler Sowetine başlyk bolmaly adam Nazar Toýlyş Söýünowdy. Ol gaty kelleli adam, bilimli ýetik adam, ýeriň aşagyna ýylan ýagşýanym bolsa Türkmenistanyň ýerasty baýlyklaryny dolu bilýän adam. Ödüm bilen uly kiçi bilen kiçi ýalgyrlaşmaýan bazary şeýle salyhatly medeniýetli adam. Men kalbymda ýa gözümde galan kesbi şeýle şol adam. Ýöne näme boldy soňa ol adamyň? Ol adama ýurtdan gaçyp çykarýar etdiler hawa.
elinden hem Nevit Gaz minister edip koydu Niyaz kâr şota Niyaz oynayan oyun. Bir adam gözipe koyuyor, sonra şota mahsar edip koyuyor. Onun halkım ay berekella sağ olsun ne bu adam oğrukın ene para taşımam yoğunu yanına dip halk el çarpıyor. Habarı yok ol özünün yüzeste müngeste akıllı adamlar şey edip yoğa diyen. Yani son için bedene barca bolan ilmi potansiyalımızdan değinmekte. Enne bunu geçirmedi şu Moskva'daki muğdan oynaşı Niyaz Uğur diye Türkmenistan'ı. Bilem geliyor 3-4 ay bolandan sonra Gapurov işinden ayrıyalardı. Hiçbir pırçınsı yerine Niyaz Uğur yalar. Yoksa Gapurov näme bolsa Muhammed Nazar Gapurov vatançılık uruşunu görüp gelemedi. Onun tanan adamım değil. Yani ol bir Moskva'dan buyruk gelse elini şey edip yes yerine yetiren adam. Yani başlıca vazifede eğilmen mümkünçülüğüm yoktu. Yani son için Niyaz'ı yatırıp koydular. Yani 85. yıl. Sonun sonra 2006. yıla şerli eden işleri 20 yıllığını Türkmen halkının Türkmenistan'ın yere soktu. Yoksa kalbi pek adam. Bir halkına biraz vak edecek adam. SSR yıkılarından sonra bir ede sen üstünde Moskva'dır ona da. Gökçepe de uğrama gidip 4 kullap giyinip yattı kemine. Günün elimiz pelteli çıralı. Onu gözler tatı bilmedi ya yurdun birinci adam. Yani yine de biz o deputatlar devleti ödelimizden özümüz dolandırdık sonra yok güller. Ne. Bun o Türkmen maşı diyanem sol. Yani Serkerde maşı değil yanem sol. Qoşun maşıdan sol. O kologatinden teskinip veren bir topar. Bak ben ağzım hapalama ne solur. Yine Şumal halkın tepesine şanıp dövüyorlar. Ya da şeyle. Men düşünmek Rusiyanın özünde resurslar köp köp zat yok näme diye ýa-ni daşary ýurtlara näme diýeni aýtjak bolýardy ýyldaşymyz. Umuman o Rusiyanın özünde resurs köp däl ýa-ni hiç ýok. Häzir basyp alan ýerlerini aýyrsaňyz Rusiya diňe Moskwadan ibaret. Moskwadan şoň töwereginde bir ýerler bardyr. Şondan ibaret. Ol näme çelle Finlandiýa degişildi aslında. Nämet ol? Peterburg mu näme o taraplar. Ya. Sankt Peterburg çok o Vyborg diýilen ýer bar Sankt Peterburgdan bir sagadan däl. Yani o ýerlerin aýlyp gelen ýerler o. Vyborgam Finlandiýa. Finlandiýanyň şo ýerlerim. Yani Orsun hiç bir zatı yok. Şonun için de ýa-ni can edip näme diýä görüşüp ýördi. Stayda men bir fiýini tanýadym, ol öldü gitdi ýaşul adam o. Şol demede Vyborgyň etegine Leningraddan bir 60 kilometr goýdy. Men öz atamyň mülki bar, ýerde işte men şonu aljak diýip men bilen görleşerdi. Kağıtları elinde hem dokumentler. Son atasynyň mülki bar eken, şumal Orsiýadyň territoriýasynda. Yani mene Orsiýat diýen ol ýurtdaşlar bagyşlar maňa şol Orsiýat diýip Russiýa diýip federasiýa. Ýok, Orsiýat diýmek meniň pikirimçe has dogry, söwünçi ýalakdyr. Orta Aziýadaky ýurtlaryň hemmesem Orsiýat diýär. Söwünçi ýalak bir näme o? Da şol ýema Orsiýat diýilen ýaly Orsiýat. Bolmasa Orsuň ýygynyň ýet diýip. Ol Ors nemesi nereden gelýär ona hem aýdyp geçeli. Ýa-ni Mongollaryň bir hany bar. Şo ýa-ni Ruslary golasynda saklap gelýär-de, ezip ýenjip. Onuň adam Ors han. Okusaňyz gatkan çykar. Ors han diýip bir adam bardyr. Şol häzirki Ruslary golasynda saklap näme diýär-de. Şondan gelýär bizim Orsiýat diýmegimiz. Söwünçi ýalak bir zatdyr aslında Ruslar üçin Orsiýat diýmek. Ýa-ni Mongollaryň gul diýmek-de. Bizim bilim ministrligi aýdypdyr diýär Russiýanyň ýokary okuw jaýyny gutarsaňyz bez problem alýas diýipdir. Meni şolam hayran galdyrdy. Ol şey diýip aýdýandyr, şol nämäni ýöredibem ýörlerde. Orsiýatdan gelen adam
hiç okumadık, hiç neme düşünmeyen adam gönü işe başlaya. Ösen yurtlardan okap baran adam bolsa diplomunu tasdiklatmalmış. Buların ediyen zatları O menem ustadın üstüne goşa bilýän zatym şol ýanky türkmen oglum gyzlaryny Hytaýa da şap başladylar. Soňky 5-10 ýylyň siýasaty. Şol Hytaýda olam haýsy esasan nebit gaz sektoryna gidiýär. hmm. Täp Hytaýyň gyzyklanmasy bardy. Türkmenistanyň nebitini gazyny çykarmak bardy. Esasan şol ugurdan alyp gidiýärler, okudýarlar. Hytaý dilini özüne. Beýleki bu doktorun badyr bolýan esasy şu. Diýmek Hytaý özüne gelecekde türkmenlerden türkmen kadr taýýarlaýar, şo taýda özüni işletmek üçin, ýa özüne bakny edip saklamak üçin. Beýle ors beýlekden Hytaýlaryny paýlaşdylar Türkmenistan. Başta Niyaz ol Rafsanjany bilen o Eýranyň prezidenti bilen doska, o dogan okuşdy, doganım diýerdi Rafsanjany. Sen türkmen olam pars, ikiz dogan bolýar. Bagyrly bolan üçin bolmagy mümkin bol ýöne diýen şoň doganyň döwründe Türkmenistanyň pars mekdepleri açylyp başlady. Oň ornuny bir ýanky Süleyman Demirel ýelenden Türk mekdepleri açylyp başlady. Ondan bir Ahmet Çalık getirip şol Türklerin şol tekstilin zadyny hemmejine ekitmeliler Türkmenistanyň. Onun için şol Türk kadrlaryny ýa Türk dilli emeleri Türkmenistanyna getirip başlady. Bular hemmesi özbek bit. O hemmesi özbek biýdine. Başta ýurdu Türkmeni uğradyp Türkmen kadr bolup geldiýän ýeri ýok. Sen gaty dogry bellep geldinde, geçdinde. Şu Mali Ýewropada okap gelen bir ýigit bolsun, gyz bolsun, şu ýemede Orsiýetde ýa-da aýdyl Hytaýda okadylar taýýar studentden bilimi 5 esse 10 esse ýokarydyr. Düşünjesem, soňra watana etjek hyzmata müýtgeşikdir. Yani bular haýsy döwletde ilm, bilim, tälim alanmalsa, şo döwlete hyzmat ederler, ýerde geçdi. Sebäp şo döwletde 4 ýyl, 5 ýyl, 6 ýyl ýaşaýarlar. Bularym göre ýydarlar, wagtylar aňyrdakylar, ýöre togullukları bar. Sen nirde büdürediň, nirde sen ýanky ýalňyş iş etdiň, nirde iyi biçdiň, kim bilen ýatyp turdun. Ine sen garşyňa soňra kompromat. Bolugy turdy. Sen onuň diýen etmänmi tan soýnarsyn. Gelip onuň erdi döwletde işe ýerleşdirilenlerden. KGB metody. Orsun KGB'sinin metody şol. Şu mal gidip o Orsiýetde okadyk geldik diye şolan hersinin öýleşinde ýalasy bardyr KGB'de. Orsiýetin kidi. Näme üçin Gurban Gulyň oğluny getirip goýar? Bilýärler, lellim iki sözüň başyny çatyp bilenler. Lellim men şoň üçin şondan pek düşünjeli türkmen elin günni pelteli çıraly gözleseňim Türkmenistanyň owasyny şäherini tapmarsyň diýen. Ýok. Şonun beter dunduk hiç ýerde ýok. Yani olam döwletiň başyna garga oty. İki sözüň başyny çatyp bilme. Bütün dünýä masrar edip biziň halkymy. Hana? Innem hacı bolupdyr. Hacı diýmeli bulara Halmura da. Bular ýanky nemede o hacı prezident mi diýmeli, näme diýmeli bir näme? Hacı Arkadalı o Hacı Serdar. Hacı Arkadalı Hacı Serdar. Böyle olmalı. O orslar diye o haram orslar köp bilýärler. 2-3 ýyl bäri çağlar türkmen okuwlara berýärler diye. Yani ýanky mesele gelýärse, türkmen türk geldi. O Orsun mektebi var. Nämemiş bularyň hemmesi türkmeniň mektebinden gowmuş. Sapara sonra. Näme üçin Türkmenistanda türkmeniň mektebi gowy däldi, başga ýurdunkylar gelip gowy bolýar diýip sonra-da. Näme üçin bolýar? Türkmenistanyň halky samsyk galmaly. Seheljek gowa bir okuw kellesinde şygyrdy bar adam boljak bolsa-da, olam Orsun o ýa-da Türkiýanyň hem ol Türkiýede däl, ol ýanky FETÖ'cü diýilen bir cemaatynky. Ýanky Türkiýede terror bir neme diýip at berýärler-de. O şolaryňky Türkiýe diýip Türkiýanyň kandal. Ýöne şeýle bir nemede gelipdirler ýurdun içine. O
Bizim bu taýdaky esasy nämämiz? O näme üçin o türkmen mekdeplerinde bilim berilen okşo taýa girip çıkan okuwçylar näme üçin samsyk bolup çykýar diýilen sorak soramaly. O näçe adam bar ine daşary ýurtda öz aýagyna durup türkmen mekdebinde okap gaty az. Men özüm bilýände daş döwrüňiz berip. Şeýle o SSR yıkılan vakti näme üçin Pribaltika çıkıp bildi, Orta Azia SSR'den çıkıp bilmedi. Pribaltika SSR yıkılmayan çıktı. 2 yıl ön. Orta. Taýda bir meselesi var kemin aýdyp beren. Pribaltika döwletleri SSR'ın hatarına zorluk bilen 1940-njy ýylda salyndylar. Biz olar 45 ýyl kämelen bolsa 46-47 ýyl SSR'ın hatarına bizinki ýaly 73 ýa 75 ýyl duran döwletler däl. Olan aňyny bulaşdyryp ýetişmediler. Ondan Pribaltyň aňyrdan gelýän medeniýeti bar, taryhy medeniýeti. Olar şolar gorap sakladylar. Onun için o milletler boyun öldürmek katı çetin boldy. Şoň üçin men gulluk edensen bilýän olan ýanky guruluşyny insan hökmünde özlerini durmuşda alyp barşyny. Ana görýän şol Çeçenistanyň ilkinji prezident Jokarda da wepat bolandan soň şoň adamy ilkinji bolup Pribaltlar öz köçelerine dakandyrlar. Şeýle mert kitçe halkam bolsa şeýle mert halk bolar. Üçüden birikdirende Türkmenistanyň bir welaýaty şeýle ilaty. Mene şeý diýip pikir edi. Yo territoriýasyny aýdýan ilaty aýtma bilemek bol ýöne territoriýasy şonu ýaly. O ýöne yer ala ýurda ala diýilýär milletlere malakan. Şoň üçin olar çykyp bildiler ýa boyun ömediler olar. Litwan şo döwür Soýuz diýilen bir halk hereketi bardy. Bular 80-nji ýylyň Gorbaçow gelenden başladylar da 85-nji ýyl. Alywam çykdylar. Bizde bolsa şol agdy birlik diýip halk hereketi olam şo ýanky şol mogollumlar beýlekiler Aşgabatyň özi ýa töweregi iki o taýdan mardan mady, Balkandan mady. Bilerim alyp çykan ýemesi Türkmenistan gysgaly Türkmen eline geçmeli we Türkmençe gurulmalydylar. Ol bir günüň işi däl, men aýdyp berdim. Boljak zat talap etmeli. Soň gidip bolar şol Göktepe'de 10-njy ýanwar hatyra güni diýip şol Göktepe galasyny synan gününi bellediler. Bular ýalňyşmasam 90-njy ýylyň ýanwaryny ilkinji gezek. Soň bu inisiatiwanam niýat olan elinden aldy. Ana şo taýda şo Göktepe galasyna şehitleň sunkunyň üstünde mesjid gurdurdy öz adyny. Öz emeler, hatlar bilen näme ýazylypdyr arapça men bilemek, ýa-ni okap düşünýärmedim. O Sapar Murat Haja adyny mesjid diýip ana bu nasip gören 52 ýaşda sünnet ýatrlaryň adyny şehitlemeliň üstünde mesjid gurýarlar. Hacı mı hacı da olam hacı. Olam hacı, olam hacı. Bulan hacı bolsa gaty gen. Olam hacı. Ana şu zatlaryň üstü bilen bular şeý dip öz ýemesini häkimeden berke diýerdi. Halkymyzyň bir hemen bir halky günakarlyk ýa-da ýok. Bäri asyrlar boy dowam edip gelýän bir din ykdykady zatlar bar da Türkmen ol din ilmamakan adam däl. Bolsa onowa bir molla ilmlisy bolanır bolmasa da şo ýatdan gaýtalanýan goşgy ýaly bilýän aýet töwür bilen oňa dedip geçen halkymyzdan men çağırlyk döwründe şeýledi. Ondan bir ýanky näme diýýärler bular? Şo dini halkymyzyň şo ahyrly boy şo saklap geleni bar, gurbarlygy bar. Bulan ýemesini gurbanlyk gazallaryny deperdiler gelip miliseler. Ene men bilýän şo çağa kama. Ýa-ni gurardylar şol uçmak üçin. Şunu gelip aýryň ýakyn diýip maşyn bilen süýräp äkiderdiler hingilikleri. Her zady gördük biz. Sünneti ýatyrmak bolanak eger sen kommunist bolsan ogluny. Ya sen ýatyrsan gidip bir şugulla ýa-ni şu ogluny sünneti ýatyrdy diýip. Ene şular ýaly döwürde ýaşap geçdik. Indi soňra bilem geldi
Ine men Mekke'ye gidip geldim. Men azman ne baydiya da halkın öňüne çıkyp. Düşýärmi? Ondan nenen halk inanmasın şuna. Olar şu sözler gulaw ker bolup halk eşden şu döwrün hata bilen artık bir 110 120 ýyllar. Ne? Bilen orta çıktı. Şoň üçin halk şu näme diýse inandy. Bana sonra berýärler da bir topar ýerde aýtdylar da Halmura sen şu döwür giyip çykýardyň şoň ýanyna köşe maňlaýyndan atsaň bolmadymy diýen. Hemen şoň maňlaýyndan atan bolsam meni ine bütün halk daşlap öldürür da şu döwür. Sen ine biziň başymyza täze edip oturan prezidentimizi ýanky bir şular ýaly ýetimlik, horluk gören çağany ine bir gelip tüpegläp öldürdi. Ne şey diýerdir. Emma ol men tüpegletdirdi o bolýar. Ol menden öňe 2 tane raykom tüpeglep ýok etdi. Marinkyny, Göktepeňkyny men birincide de. Ýöne oňa bolýar. Emma men eden bolsam men ýedip pystyma çeli şolar näle dokardylar sebäp o döwür olan tek özüni açyp görkezden. En tek o milletin oğlu da halkın oğlu da. Birden atası var. Kurban olan son yalla. Şu gelen ay öňkü ýaly bolmaz. Ýaş perdeden näme şunu gorlaýlyň näme diýilin diýip hani Azatlyk radiosyna dur hem jurnalist kalan diýen sözlerim ýazan ýazgylarym eger ýok etmedik bolsalar öldür. O deme üýt köşük tarapy ine biz şu taýda 1 ýyl iş geçirip şoň arkasynda orsun bardygyny akıl yetirip bilýäs. Olar 30 ýyldan bäri akıl yetirip bilmedimi ki Azatlyk radiosundaklar. Täze gelen o ýaş prezident diýip seredilýär bu. Ýaşamy seredilýär. Asladylar kemine. Sen goýaýyny bir niýazyptar bir gaty gowulan. O nabarat şunu gollasaň ine senem ýurda dolanarsyň bararsyň diýip men çepimden sagymdan her hil bolup girip gördüler. Durly adamlar uğradyp gördüler, jaň etdirdiler. Hödür etdiler. Diýme prezident şey diýip saýlanýan eken de gowulan. Ýaş diýip. Niyaz göňe garşy duran adam indi beýa oň sıçan bokça da ýok. Indi men şoňa diýdim tawyn bolmaly, men şonu gollamalym diýip. Götürdüm staydı. Yo buların hem mesela şu oyunun içinde. Ne var? Ya menden haýyş ediler. Gönüm bana düşman boldy. Ölerim näçe ýyllap ana Gurban Ulyny golladylar. Azatlyk radiosundan ýenem meret. An çykyp aýtsyň şular. Öler aýtsyn çykyp. Men aýtmaýyn şulaň adyny tutup. Men haçan tutan şulaň adyny ýurda baryndy. Gelmeli bor ýurda bular. Jogabam bermeli bor eden jenaýetler üçin. Doğru. Siz ýokduňyz. Şu bolmalydyň, şu gerek diýdiňiz. Diýen bolsaňyz indi şo bilen den jogapkarçylyk çekmeli. Ol jenaýetkar bolsa siz şoň şäherige. Neme dowam edeli Halmurada gatken. Türkmenistan Türkiýe döwletler konseýine dowla azasy bolup dähil bolar diýe. Umuman şey diýeli düşünşimiz boýunça sözlem. Biraz nemerek birinciden şu Türk konseyi diýilen zat o bir gaty gerekli bir zat ýöne şu wagt edilýän zat mesela o bomboş diýeli. Gereksiz o näme üçin gereksiz diýänni o soransynızdır häzir. Birinciden hukugyň ýöremeýän döwletlere bir ara gelip bir zat gurup bilýän däldir. Munyň hem suwutnamasy ine şular näçe ýyldan bäri bir ara gelýärler. O bir sany bir zat etdilermi? Bir zat edildimi? Näçe ýyldan bäri bir ara gelýärler. Bu zatlaryň hep mesela boş yalan sebäp kanun ýöremeýän ýurtlaryň edip biljek işi ýok. Özlerinde kanun, hukuk ýok. Bu zatlaryň hem mesela anan bilen ýöreýän däldir, düzgün we kanunlaşdyryp edilýändir. O kanunyň ýok ýurtlarynda, işlemeýän ýurtlarynda o näde bir ýanky konsey gurup ýöretip biljek. Edip bilmeýändiňe siýasy sahnadan başga bir zat däl bu. Ýöne o bolmalymy? Bolmaly, gerekli zat, ýani hakykysy bolmaly. Onuň ýaly sahna bolmaly däl. Biri Arabistanda gezip ýör, biri Orsetde gezip ýör. Bu nähil Türk konseyi bolýar? Men şon çyn aýdýanna bir
umumy bularda bir strategiya yok, birleşmäge şunkun esas yok. Birinji esas bermeýän adam şu döwletliň türkü dilli döwletliň ýol başçylary 200'li. Köpesine orsun hyzmatkary. Ondan biz näde birleşelim? Men aýtdym, şoň üçin aýdym. Şular dumanyal sowluk gidenden soň 10 ýyl geçermi, 20 ýyl geçerim kemine. Sen meňe aşma ýeteňdir. Ine şu döwür, ine şu konsepti ýol almagy gaty mümkin. Ýöne şoňa çelli halklar söwda gatnaşygy bor, ogul öýrer, bire gyç çykarar, guda garnaşlyk bor, ýene bir zat bor, toý bor, tomaşasy bor, bilelikde meden çareler bor. Şeýtirip ýuwaş-ýuwaşdan birer, murar pirkaz bilen birikdirip bolmaýar. Hiç bir zat. Ýöne şu başımızda yol başı diýip oturarlar var. Ahli türkü dilletler. Men birinin yüzünü müjdatkan şolan o. Bular birikmäge bularda hiç bir isleg ýokda. İş etmäge isleg ýok. Ine aral problemasy. Şu daş töwerine oturan. Ine bizim türkü döwletlerimiz ýa milletler. Biri baş kaldırdım ya şu aralı halat etmek için biri bir harajat çıkardım ya gel şunu edelim inisiativa görkezdim yok dine dilini aşgatıklap çıkıp kaydiyalı. Ondan kalın mesele de bular ne edip birikecek. Bir öyle satasana birine orden ver eginne donat çıkıp kaydiyalı. Yok siyasak ne bu başka bir zat değil. Öyle anlaşılan. O şu at HSM'nin yörediyen siyasetinde kızıl çizik çizigi nämelerdir deyip soraptır. Indi bu taýda kän düzeltmeli zat var. Birinciden HSM HSM ýa-da HSM diýen o nähil neme diýen bolsaňyz bu bir siýasat ýöreden bu media demese platformasy bu taýda siýasat ýöreden o Milli Halas Ediş Komitetidir. Siýasat ýöreden näme? Gurama. Şoňa adyna soralyp diýip kabul edeli. Siýasatda gyzyl çizik bolýan däldir. O gyzyl çizik goýsaň iň samsyk adam bolýan-da, siýasatçy bolýan ýa-da. Mysal üçin Türkiýe gyzyl çizik goýandyr, Orset gyzyl çizik goýandyr. Mysal üçin Krim köprüsini bombalasanız bu bizim kızıl çizigimizdir diýdi. 2 gezek bombaladylar. Näme boldy? Hiç salam bolmady. Kızıl çizik koymak ýa gaty samsyklyk bir neme bolýar bu siýasatda. Siýasat gaty maýşkak bolmaly. Näme üçin diýseniz kızıl çizigim bolup bilmejegine sebäbi siýasat gaty maýşkakdyr. Dine ýurdun bähbedine gözleýändir. Yurdun bähbedi olmasa bolmaýar. Mysal üçin şu wagt Polşa da ýa Ukraina bilen Polşanyň arasynda neme dartgyndy ýagdaýlar bolup geçýär-de esasen hem siýasy nemede bolup geçýär. Ýöne beýlek tarapdan bir-birine kömek etmäne de dowam edip dururlar. Ütköçük bir ýagdaý, ýani maýşkak bolmaly. Ýoksa ikisiniň hem düşmany Rus, Ukraina bugün ýeňilse ertir Polşanyň üstüne çözjaklar. Şeýle bir ýagdaýlar bar da bu işin. Ýöne bu eýle däl gaty maýşkakdyr, peýdasyny gözleýär. Polşa öz halkynyň gazanjyny hem aladasyny edýär-de şu wagt. Ýoksa biz häzir şu wagt Ukraina çürtkes kömek etmeli diýip dursa da bolup biler. Ýöne bu gezek öz halkyna düşman bolýar. Ýani bu taýda orta nokady tapmakdyr mesele. O gyzyl çizik orta nokady täldir iň gyrasydyr bu işin. Olam gaty ýalňyş bir zatdyr. Iň gyrasyna çelli barýan bolsaň ýa gowy işin gowy giden ok diýmekdir-de. Bu ýagda şeýle halmyra da gyzyl çizik bilen Putiniň gyzyl çiziklerinden ýadyma düşdi-de. Oğlum kızılçılık koyup yadamadım. Kayamon edege açıldı kızılçılığı. Yani şu çılıklar şun hinini tarıp kesip var ya da yolu. Onu vaat korkadır. Uzakta değil. Doğru. İyileşimiz yazıya men kiçikam Orsuzlaryň öýüne barýatym diýe çağalar bilen oýnaýan wagtym diýe öýlerinden o Salyonny Kerem o soňam
alkogolun iyisi gelýär ağır diýesem. Şeylerek benem o bir nemede şahit oldum. Şolaryň öýünden şonuň ýaly isler gelýär. Ha, Başka näme soralar bar kemini? ha, Murada 15 günümüz var. Mhm. Seredel epesli bir zatlar yazılıpdyr. Hı. Ah. Hawa şeýle de bir düşünje bar. Bulan ben hiç dogry göremok. Bu taýda günäsiz adam, günäli adam meselesine gelýär-de köp ýerde ulanýar. Ukraina we Palestinada günäsiz ölen adamlary gynanýan diýip bir ýazypdyr. O gynanyp bilirsiň ýani bu kim söz berdi ýa günäsiz adamlar öljek däl diýip barmy bir ýerde söz? Dine seretsenem şeýle bir deme bardy Halmyrada. Dinde de Allah cezalandırıp ýörde käbir nemeleri, milletleri. Soň şo taýda Allah da günäli günäsiz diýip aýryp duran nokta hemmesine ýok etip berýärmiş. Ýine mesele şeylerek o gynansak da bu günäli günäsize gelmänkä bu meseleler çözmeli. Yani çözüp bilýän bolsaň. Bolmasa da o soň çözülmeli-de. Gynansak da bu hakykat bilmedim tarihte. Şular günäsiz ekene, şunu öldürmäli diýip bir neme barmy? Ýokdur menim pikirimçe. Yo, bu doğrudan ağır mesele. Günahsız adam deyip näme düşünmeli? Ya günahlyp kimi günahkarlameli? Urşun turan yerine günahlameli ya günahsızlameli. O bomba adam saýlap partlanar. Ýokardan gaýyp gelip kimin üstüne düştü? Şoň bagtyny. Bagty çöwende ýeri garar çöwmedik amanadan tapşyryr. Ýöne näme üçin şu taýda siziň aýdýan günahsız diýen adamlaryň ýaşap oty. Urşam gidipdi. Näme düşünýär evakuasiýa giden aklar ya otylar bulan ýaşaýyş jaýy ya mescidi ya mektebi Palestinana ýa-ni şoň aşagyna da Hamasyň ýanky ýara skalatlary. Görkezip oty Israil tarapy. Skalatlary açyp içinden ýaralar çykaryp oty. Olum ine mektebiň ýerdemini ya mescidin ýerdemini ya ýenen bir ýer. 500 kilometrlik ýerdemin bar Palestinanyň aşagyny Gazada. 500 kilometrlik. İçi dolu ok yara ya adamlar ya goşun. Şu wagtal o taýdan bu taýdan çykyp İsrail'e hüjüm edýärler ya raket atýarlar ýa-ni birde. Ben odur şu 7-nji oktyabr şu zatlar başlaryna aýtdym da bir Hamasyň oýnaýan oýny obrazlaryň aýdamyzda deňeşler aýdamyzda ýatan iti daşlamak bolýar. Daşlasam itim gelir sen diýişler. Bu orta gidip bulan müňlerçe adamsyny şu taýda bir günäsine 40 gaýtlar çagasy ulusy keçirdi. Küýden obrak adam ýetir alyp gitdiler. Ondan olar öz almazmy? Ya olar bular gyrmazmy? Ellerinde dörlü yara var. Ondan bir toprağı üstüne uruşup görmek bilir. 48-nji ýylyň bäri uruşup gelýär. Watandaşym dogry düşün. Düýün dören konfliktler biz şuň girip şuň arasyna durup iki tarapdan köşeşdirip ýaraşdyrýar. Bular şu 48-nji ýylyň bäri şu enen beren emjeginden süýdünden eýen beýrak bular garşylyk goýup oty. İki tarapy. Can o taýda dini soraglar gelip çykýar. O taýda insan gymmatlyklaryny uruşulýan uruş ýok. Bir şu zatlardan biraz biz özümüz oturup netije çıkarmamız gerek. Kim isleýär çağılyň ya eneliň ya garrylyň ölümini? Isle Palestinde bolsun, isle Ukrainada bolsun. Yani eger şu zatlar bolýan bolsa, diýmek şu zatlaryň anyk sebäpkärleri bardyr ya sebäbi bardyr. Siz şoňa düşünjek bolun. Kim gorjulaýar şu zatlary? Kime gerek?
Ha, Palestin'in şol ýa-ma Hamasyň arkasynda kimdi? Hana İran. İran bilen kim dost? Putin. Putin'e kim dronlar uğradı diye? İran. Şu dronlar kimi bombalıyor? Ukrayna. Ukrayna'da kim ölüyor? Çağılar, ayarlar. Eskerler hesaplamayın. Yine kuruk. Yine çılık. Şu zatları akıl yatırmak için bir dürlü taraftan verilen maglumatları görmeli, dinlemeli, son netice çıkarmalı. Men çağalara haypym gelýär. Bizim kim gelýär haypymy? Olum näme günahı bar çağalar? Bolýa bula uruşda ölýär diýil. Ana öňün gepleşip geçirdim. Meýwegül kardeşimiziň 12 ýaşlyjy aktygy. Ana şol ak halatly jenayetkarlar tarapyndan ana bu dünýä bilen hoşlaşdy. Muňa näme diýmer? Şoňa haypyňyzy gelen atmy? Ha? O çağaň näme günahı bar? Şol haram hökümetiň öňünde ýa ol doktor diýip özüni atlatyp ak halatly jellatlaryň öňünde ýene biriniň öňünde. Hana gitdi. Ol gymmatlyk dälmi? Ya halkymyzyň, döwletimiziň, milletimiziň gelejegi däm şol çağa. Süleyman Neretän urup öldürdiler. Ganyny soradyňyzmy? Näme üçin ol bizden 7000 kilometr uzakdaky Palestin çağasynyň agasyny aglaýatdy, öz halkymyzyň çağasynyň agasyny aglamdak, bu ýa hatasyny toramda. Biz näme millet bolýar? Palestinler gelip Türkmeni wah etdimi ýa Araplar gelip? Aýdym. Ýok, gaýtam näme Uýgurlary ýok etmeli diýdiler. Hytaý dogry edýär, Uýgurlary ýok etsin diýdi. Ine ondan şu zatları görüp bilip yine de planda yüreğime ağacık olsa yüreğime bağışlı kim yazanan olsa halkımıza bir yüreğe avamaniye araydaşlık görkezmen başarılı ilkinci nöbetdi. Şey mi? Öz halkımız, öz başımızı alıp çıkalım. İyle vah edip özümüz külüstünün oturun Türkmen bolduk elimizde baylığımızı erimizden aktarıp. Utanmalı olsa gelin şunu utanalım. Doğru. Bu sorağa ýaňy jogap berdim. Gurucu meclis hem hawa şonuň ýaly. Siýasat maýşgak bolmalydyr. Ýa-ni gyzyl çyzyk goýup beren siýasat däldir, olay hem dogmadyr ýa dindir, ýene bir zatdyr. Şeýle diktatorlaryň Kemin sözüm böyle. Kızılçılık koyulmalı olsa şu illüstrasiya geçirlerine şu cenayetkar topara hizmet eden adamlar ya şula bilen işleseler ya sonra gelip täze Türkmenistan'ın içine koşulup yurdu içinin partlayacak bolýarlary hiç il geçirimlik yok o taýda. Kızılçılık şolara bolur. Olar cenayetkar. Ýöne galyn ýagdaýdy. Kızılçılık goýup biz onu ýene diktatura bolýar. Kızıl terror bolýar o da. Şu ýurdun bähbidini gözleýän bir neme bolýar-da, siýasat diýen zadyň şeýle bolmaly. Nemesi şonuň ýaly diktatorlaryň birligi bolýar, Türk konseyi bolmaýar diýip ýazypdyr bir illeşmiş. Şeylerek yani umuman bir kanun bilen ýöremeýän ýurtlar o bir bileleşik ýa bir zat gurup bilmeýär mümkin däl. Näme esasında bileleşik kurjak? Bir-birine ananmaýarlar awlar. Şonuň ýaly Bağım başladı sonra kemini. Bar bir ýuwaşrak nemede gidýär şu wagt. Gutar berdik de wagtymyz hem boldy. Bu hepde diýen gepleşigi bolmadym diýe. Bu hepde bolmady. Ýa-ni illetler biraz ýoğunlukdan, işin köplüğünden bu hepde bolmady. Ýöne öňümizde hepde bar, dowam edýär. Şeylerek. Türkmenistanyň milli puly üýtgedilip bilinirmi diýilýär. Bunu Merkez Bank amal aşyrýar. Elmydamada Merkez Bankdyr. Bu pulun üýtgedilmegi ýene nämesi esasy bir mesele däl. Türkmenistan üçin aňsatdyr bu işler etmek. Bunu diňe Merkez Bank çözýändir. Merkez Bankyň işi.
Merkezbank nädip çözmek islese şey dip çözmeli. Yani Türkmenistanyň häzirki pulundan pul bolmaýa, o pul däl. Ýurdun içindäki ezilen halky ağlaşdyrmak üçin goýulan bir zat. Ýa pul diýip pul nemesi ýok Türkmenistanyň içinde. Dollardan hasap edýärler köp zada. Manatdan hasap eden ýokdur. Öý satsalaram, öý satyn alsalaram, ulaw satyp satyn alsalaram şo taýda da dollardan aýdýarlar. Diýmek Türkmenistanyň manady diýilen zat ýok. Türkmenistanyň manady diňe ojuk-bujuk zatlar almana ýaraýar. Ola ýok tamam şol başta Gurbanoğlu häkim başyna gelende şol Türkmenistanyň täze pullaryny çykaranyň iň ýokary nominal pulun nominal 500 manat bolmaly. Şoňa müdünni bir Niýasyň portreti bolmaly. Şoň bir görnüşini goýdular, ýöne dolanşykda ýokdur şol 500 manat. Hep şoňam gabanyp çykartmady Gurbanoğlu. Elbetde ýurtdaşlar bize häkimeti derkar bolmanyň soň oň puly näme derkar? Halka bir döwlete, millete bir göze ýa-ni söýnükli bir kabul ederlikli bir şekilde barany hudojniklerimiz çykarar, hödür ederler. Kemine dogry aýtdy. Merkezbank şo eskilen haýsy bir tasdiklasa, şoň esasynda da ne? Yo, o diňe olan däl, ýa-ni nemesi muň aňyrsynda Türkmenistanyň ykdysady pozisiýasy näme bolýar? Şoňa görä neme edilýärdi. Bu taýda pulun güýji iň esas zat. Pulun güýji hem içeridäki önümçilik, içeridäki ýa-ni resurslar, baýlyklar bilen baglanyşykly. Soň şonu gowy neme ýöretmeli. Onuň pulun siýasatdan Merkezbank göredýärdi. Demelerine şeylerek. Soň halmyrada soňky bir nemeni alyldy, soň jemläbem ýetişer Russiýa, Ukraina o uruşy nähil gutarar diýip sorapdyr. Onuň nähil gutarjagyny hiç kim bilmeýär, ýöne her kim öz pikirini aýdyp biler. Ýa-ni nemede bolýan zatlar bilen bu uruşa kimleriň gyzyklanmasy girýär uruşyň içine. Bu zatlaryň hemmesi çözýär. Ýani gatkan bilgi bilmeli. Birinci uruş näme üçin çykdy? Onu bilmeli. O zatlar bilenden soň bir kremele gelýär-de. Ýoksa ýa-ni öňünü görüp gelipmi ýa-da aýdyp bolmaýar-da bu nämeni. Şeýle o eger Ýewropa dargamak islemeýän bolsa, Ukrainanyň dol arkasynda durmaly bolýarlar. Mysal üçin bir neme Ukrainanyň gazanyp bilmesi üçin. Eger günwatar ýurtlary ýa-ni näme diýeli? Başga bir zat krediýän bolsalar, bu gezek Ukraina ýeňiler. Şoň ýaly bir neme iň sada görünüşde aýdylandy. Ýani onuň daşynda şu wagt oňa meňzäni ok uruş indi doly nämäge girdi. Orsaýdan öz ykdysady näme önümçiligini hemme zadyna büdjetini şu uruşa aýyrýar-da şu wagt olam ine uruşyň gaty uzyn dowam etjekdigine işaret edýän zatlaryň biri. Uruş näçe köp uzyn dowam etse Orsaýa üçin gaty agyr. Ukrainanyň arkasynda durýan ýurtlar bar. Orsaýdynky onça däl. Şeylere halmyrada. Menem iki söz goşaýyn, şu soraga bir şuurkun derwäs we wajyp sorak. Dünýä siýasatyna çykarylan sorak. Ya gelecekki boljak ýagdaýy ya dünýä guruluşyny täsir edip biljek uruş, Orsaýdyň alyp barýan uruşy Ukrainanyň garşydyny. Diňe Ukrainada däl ýa-ni sen aýdyk geçdiň Ukrainany ýeňse, bu göni Polşanyň üstüne çökjek, Pribaltikany aljak. Inna ol Fyodor Haýdowy öňkü SSR-iň respublikalary bolar, özüne getirjekler. Ýani şo bolarmy, bolmazmy?
ya şunkun yankı siyasi ya uruşun şerti ýagdaý ne derecede tarapların güýçli tarapy ya askın tarapy nämeden bar. Men şonu ýurtdaşlar öňümüzdäki hepde giňişleýin bir 30-40 minutluk çıkış etmek sizin öňünizde ne şo taýda men düşünürip beren üstünlükli tarapyny, kemçilikli tarapyny nämeler bolup geçýän zatlar gatken şo Ukrainadaky barýan uruşa täsir etjek. Meselem Amerikan ýanky Respublikan partiýasy Trump'ın tarapdarları Demokrat Partiya Joe Biden'ın karşısına dürülüp öz aralarına o badak basıp atıp birek büdür edip Ukrayna pul kömegini bermeliler, berjekkel, bermeliler, berler mi, berilmez mi, berilse näçe mukdarda, karz bermeli mi, mut bermeli mi? Eger Amerika bermese, Ýewropa döwletleri berjek bolara gidere yer ýok, ýani kemin aýdyp öti, erti şu döwletler garaşlaryny saklap galjak bolsa, onu birleşip görüşmeli bolýarlar Orsiýadyň garşysyna Ukraina kömek etmek. Men şu mesele barada bir giňirek siz bilen söhbetleşýärden siziniň wagtyňyzy almaýyn. Wagtym bir topar 2 saat bolupdyr kemin. Şoň üçin men hepde de size söz berýän, wagt tapyp ýokman şu meseleni düşünüp beren, soraw beren kardeşim. Sag bolun. Bolýa, Halmurad aga şu taýda jemläli. Mene 5-6 saatdan bäri gürläp gelýän sesimden hem belli bolýandyr. Menem 4 saatlar şu kürdeden turur. Bolýa, Halmurad aga biz kän gorkuzbam durmaly aňyrdakylary. Yok, näme kızgalaryny döwür geldi işlemeli. Marul men perde çykdym diýip ýatmak bolmaz. Bolýa, Halmurad aga onda şu taýda jemläli. Sağ olun ýyldaşlar, ýazanyňyz üçin, dinleýäniňiz üçin. Yurttaşlar hemmäňiziň öýüňizde saglyk, oturun, oýlanın, pikirleniň, özüňize gerek netijeni çykar. Ýurdun gelecek gokbaly sizin her biriňiziň eliňizde. Şonu unutma. Ýurtdyňa şu çykyşda oturan adamlara gerekkä, ýurt hemmäňize gerekdir. Şo ýurt bolmasa biziň ene göbek gandyk bilen toprağymyz ýetip gidýär. Elimizden gidýär, dolanara ýer tapylmaz. Ol haram horlara gaçar gider, onu halk galjak gäle ýurt gitse, şolardan jogap sorajak halk galjak. Men şoňa könýär. Ýurt bolmasa Türkmenistan ýetip gitse näçe şolardan jogap sorajak. Öz aramyzda birekden jogap soran ýalbyrda, burada emma Türkmenistany garas etsek, täze Türkmenistany gursak, muň parlamenti degişli kararlar çykarsa, prokuraturasy degişli ýanky derňe işlerini alyp barsa, suwtlarym degişli ýanky karar kabul edip ceza çäresini çykarsa, ine şonu adaletli kelerde. O yok ýurdun adamlar, SSR yok da men şumal SSR'in garajdan ýendiysem, siz gülersiniz da men üstümde. Ýene de 10 ýyldan 15 ýyldan men Türkmenistanyň garajdan ýendiysem, sizin üstüňizden gülerler. Näme üçin? O Türkmenistan ýylyň döwlet saklanmazlygy mümkin. Gaty mümkin. Oturun, oýlanyň, netije çykaryn. Bizin gaýtmak. Sag bolun, gyjany rahat bolsun. Bolýa, sağ olun.